Assalamu alaykum hormatly illäşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 20-nji fevral hepdeniň 6-njy güni hoş geldiňiz. Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly illäşler, ina Ramazan aýyňyz gutly bolsun. Hemme dilegleriniz, arzularyňyz Allaha Hudaýjan ýerine ýetirsin. Şuňky biziň temamyz gara blogyň we halkyň aladysynyň tapawy nämede? Şu barada görmezler. Şu gün bolsa häzir men gepleşimde Muhammed Ağa gatnaşýar. Olam gelmeli. Muhammed Ağa gelinçe men size bir näçe kadrlar okudyn. Hormatly illäşler. Türkmenistanyň gelin kadrlar ine düýün bire jaňa diýip aýtdylar şu ýaly yer tupan turdy marda Aşgabatda. Şu wagtda açyk video görelim. Ağlat bolup bu yerlere gelmişem yandırdı canımı sayyadım yandırdı canımı sayyadım ağlat bolup Nek video seyredelim. Daşary urto gar ýagýa. Bizde ine gum ýagýa. Gürlýaly. İller ulýan söýülleriň adyny ýazýarlar. TikTok garda. Bizde gumda ýazýar şeyden ol ýürek sat çekýärler äne. Ne? Şu jaga deri. Şular ýaly gar, gum nirde gördüňiz? Aşkım bu da sen için. Bu bolsa başka adlar ýollar boýunça ýene material geldi. Vilayetlerin yollarının erbetligi. Bu köre ýasnada. Görür ýalakda yollar. 7 ýaşynda okuýdan altym duran çukur, şumat 34 ýaşymda intagam dur. Komentariyada diýe. Ediýä kerpiçtawatda diýe, oňluk döwşük diýe. Kerpiçleri goýuňdam ýoly ödüňi düzedin diýe. Raýatyň işimişo. Panyatada bolýan adamlar her haçan garyplyga mahkum bolýanlar. Düşündirip bilýänmi? Panyataňy diýipdiň birinjilik bilen. Raýatyň işimişo. Häkimlik näme üçin bar? Näme üçin ýol gurulugy bar? Näme üçin köçelerde ýörer ýalaklar? Biz bir raýat, biz ne dawasbamyzy bildirip biler käbir ýagdaýlarda. Kanyşna ýurdumyz asuda, parasat, Allahjana ýüzde müşkül. Hiç ne dawasbam ýok. Ýöne birazajyk dawaly bolmaýan wagtyny dile getirmäni özgürlügimiz we demokratika ýurtdan gelýär. Yollar düzelsin. Başka hiç zat islamyz ýok. Diýen sözlem ýurdumy erbetlemekde bu bir hakykat. Ýollar boýunça bu ünsüren dinleň hormatly illäşler. Bir minut. Wedipeleri üstünlükli kuatta yurdumuzun yol kuruluşu pullarını döwre waplaşdyrmak, soň öňünde gelen wedipeleri üstünlükli ýerine ýetirmek, ýük awtolog we ýolajy gatnawlaryny üstsaşyl geçirmek hemde bir ordu halkara hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze derejä çykarmak maksady bilen Daşoğul vilayetini
Ültümün mi? Täze derize çıkarmak yani diýmek ýollar gurulk botyr. Gurulýa, orada etraflarda vilayetlarda gurulýa, gülýa. Indi şunu täze bir derize çıkarmak boýunça bular ýygnaklar geçýärler. Ünsorun. Tägimiz Aşgabat şehri bilen baglanşdyrjak. Aşgabat da şol awtomobil ýoluny, hemde bir awtomobil ýolunyň orunyna täze köprüni gurmak boýunça halkary beýleşigini geçirmek meýilleşdirilýär. Şonuň bilen baglanykda vice-premier döwlet başçylarynyň garamagyna degişli teklip edildi. Hormat prezidentimiz hatap etdiler. Aşgabat da şol awtomobil ýolunyň ýurdumyzyň esasy ýollarynyň biri bolup durýanyny aýtdy. Döwlet başçylarymyz Aşgabat da şol awtomobil ýolunyň durkuny täzelemek bilen bagly taýýarlandyk teklipi makullap, vice-premier degişli işleri geçirmegi tapşyrdy. Bu hafta ýurdumyzyň ýol gurulşy pudugyny Muhammed ağa, men şu materialy nimetmekden bir siziňle salamlaşaýyn ýa. Hoş geldiniz. Assalamu alaykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Salam Murad ağa. Salam vatandaşlar. Nesi näme diýjek? Ýalňyja ýene de Türkmen Watan habarlary programmasy kabinet ministri geçirýär. Ödem san aýlawly, ýa köne zapstar goýýarlar bular. Ýygnamy geçenlerde dogry. Ine şol Serdar Bermuhammed ýollar boýunça biz näçe kadrlar okuduk-da. Näme jogap berýär? Näme ýygnak geçirýär? Ya biz gurkuden kadrlarymyzy tersen ağlaryň ele otur. 36 ýylda Türkmenistan näme gazandy? Şöyle näme gurun berýär şol Serdar şol ýa ministra. Şunu wara ýakasyna tutup ýerim salap vurmaly şunu. Täze bolsa da. 2 günde näme etdiň? 2 günde näme planyň bar? Näme etjek? Näme ýolu döşek diýip. Ýok, bu san tehnologiýa arkaly ýa daşda ödem bunkerda men ýerde Hudaý bilsin. Oturun ýerine ýygnak geçirýär. Ýol boýunça. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Bir komentar berdiňiz? Murad ağa, men şu habar gördüm de odan ben bir haptalydan begenýän, bilýän näme üçin begenýän. Inni 36 ýyldan soň bu haramzadalar bütün Türkmenistanyň baýlygyny direksiz uruşlara, zatlara sarp edip gün her hepde 5-6 adamyň janyny alýan ýoly üns bermäni inni biziň halkymyz iýdigiderli videolar goýup şu ýoly döwletiň ünsüni çekdi. Häzir Serdar yaman erwet ýagdaýda. Ne hakat bilen oňşýa, ne awraýy we öz döwlet strukturasyna. Inni dola anam Serdara kaçan. Şol için inni bir hilledip şonu täzelecek bolýar. Şol için hem şu inni Aşgabat daşawul ýoluny gurjak dip şoňa ähleke çykyş edip aýdany. Ýöne men aýtjak bolýan, dik kaç nimetmek, dik kaçmetmeklik hiç rezultat bermeýär. Şol için Serdar eger şu işi etjek bolsa niyeti birinciden bütün guruluşlary yatırmalı Türkmenistan'a. Direksiz guruluşlary yatırmalı. Şonu yatırmasa yolları hiç wagt pulum tapmaya etmeýär. Boldy Murad ağa. Doğru diýen. Ine men şu diýeniňize goşulýan. Şu günü vilayetleriň ýagdaýy gatar. Biz ine bir ýyl bäri köçürüp okudykda ahir iýgelep muň ýa kelletine guýduk. Şu ýollar oňurmasa halk häzir galar. Sebäbi mümkin. Köçä çyk bilen o. Palçyk, suw, ýa-ni daşar bir çyksan gelip üstüňi ýuwmaly, nemetmeli aýaklaryny ýuwmaly. Ondan bir zat bom 20-nji asyrda Arkadaş şäher bolup kimeler barlaşyr Arkadaş şäher. Arkadaş şäherde ýaşaýan adamyň bir 30% bardyr bolmasyndan. Beýlik vilayetler näme ýaşamalamy? Ýollar bolmalamy, köçe çykmalamy, çağal mektep gitmelimi? Şöyle skor pomoş gelmelimi? Bu näýli? Hemme zat durulmaly. Diňe ýollar däl, ýa-ni diňe Arkadaş şäherinde hem gönül şo köçelere bap şöyle kabinet ministri bilen durup şöyle maşinler çekip derrew oňurmaly şonu. Bu bolsa ýygnak geçirýär. Öňküden emmeter ýollary ýokary derejä galdyrar dip. Hamala oňur ýoly oňurup gelýär. Hamala oňurlýar ýollar. Bir gülkünç bir samtyk bir sowadyň bir aýdandady edil Allah Murat Rahimow ýaly. Düşür ýaly. Gelin ýerinde dowam edelim Muhammed ağa.
yurtlaryň awraýly ýokary okuw mekdeplerine bilim almak üçin giň mümkinçilikleriň görülýändigini, munyň milli ykdysadyetimiziň puwdaklaryny ýokary derejeli hünärmenler bilen üçin etmäge ýardam berýänini aýtdy. Döwletdaşlarymyz Ruminiýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýaşary okuw iýermek baradaky teklifi makullap, vice-premieri degişi işleri geçirmek taşyrdy. Ine Ferdan, şunu näme diýjek Ferdan? Türkmenistanyň okuw mekdeplerine ýa-ni çärler geçýär. Bilim aly bilen oklar. Görgürler giri bilen oklar bizim vatandaşlarymyz. Çağlary daşurda gidýär. Olar bir ýa-ni näme diýär? Bolçakya ruhsat berýänlik gidin. Ýöne konvertasiýa neden ok? Bular derrew gulçulugy berýär. Muhammed ağa. Bir topar adamlar bar ýa şöyle dokumentini berýär, okusa ýarym ýyl okuýar, pullar guturýar, ondan gulçulugy diýär. Yani stroykalarda bir düzgün ýagdaýda, bir kanun ýagdaýda işlemeli bolýarlar we şol ýerde ya weýran bolýarlar, ya da travma alýarlar, ya da ýygyny polis gowlýar. Gara betbakçylykda. Sen egerde okuwçylar daşyna goýar ýa-mı? Konvertasiýany çözmeli. Wapşe konvertasiýa meselesi Muhammed ağa şeýle bir gülkünç mesele men sana aýdar ýaly. Men sana aýdaýyn bir zady. 35 ýylla Türkmenistan döwleti garaşçylyk bir tarap diýip jar edýär. Onu çağırıp 150 milyon dolar obyektler gurýar. Ýa-ni Türkmenistanyň içinde arkadaş şäherni gurýar. 450 milyon dolara mesçitler gurýar. Azerbeýjanyň milyonlap dolara ýa-ni okuw mekdepler gurýar, mesçitler gurýar. Orfiýetde mektepler gurýar. Nimede ýagny Täjikistanda gurýar. Ýöne konvertasiýa ýok. Men şunu düşünemem. O ne döwlet bolýar, manadym musur. Hiç kime gerek gel. Türkmenistan çıktın işlen o. Hatta Türkmenistan'ın içinde de hemme Qarabağları çalışmayan pullar nizakonlu, nelegal. İstediğin adam tutup vakit bolýar. Ne yapçı şonu nelegalı etdiýärler. Bolýar 20 bolsun. Anbatlarda gejemi bolsun. Ne yapçı bunu biz Qarabağlarda çalışmaly. Han döwlet ýokmy? Ne şu sorga da bir jogap berdim. Bir Murad ağa şula diňe şoň üstü bilen o pul gazanyp bilýärler da. Diňe şol ýurdy tala otirlonda. Öz ýegellerine konvertasiýa etdi, a beýlekle konvertasiýa etme. Ozan Türkmen manadarlar ýygnaýarlar da berdi Muhammed kitap çykarýar, kitabymy satdym etdi. Şondan gelen pullary 2 manat, 3 manat, 1 dolarlardan konvertasiýa daşar ýurdy goýar. Şol üçin eger konvertasiýany reýnişni baha bilen etdigi bu hökümetiň dargadygy. Hiç ýyly pul ogurlyk etmeklik onun öňkü ýanak, ýygyny ýitirer ýanak zat ýok. Ogurlayan pullarynam kanunlaşdyryp bilmeýärler. Şol üçin bir döwletiň durallygy şol çorny kurs bilen gassdarsyny kurs bolmagyndan bar. Ondan soňra dünýä jemgyýetçiligini anlamak üçin atçet ýazýar, bizim pensionerlerimiz 50 dolar alýar diýär. A näçe manat? 50 dolary meselen 150 manat berýär diýär, 150 manat o 500 dolar bolýar. 1500 meselen şonu ýana edip hemme atçetlerine de şonu geçirýär. Doğru. Yine yolda boyunca men bir video gördüm. Şu bizim vatandaşımız bolupdy. Şonu men häzir şonu ýöreň, o gördüm. Sebäbi gatwajyp şu video. Muhammed ağa, men şonu tapynçam, biz başga video seyredelim. Oňa men arasynda taparym. Indiki video seyredelim. Diýerler hemmesi ýalançy, maşinik bolup ütgäk diýär Murat. Näme şoň ýalka diýär. Hawa dostum da şeriýatda kılan hemmesi ýalançy bolýar. Köplen ýalan sözleýän adamlar da şeriýatda bilýärmi? Näme şu ýalan gürleýärler? Ne öýünläkiler bilen, çağalar bilen, ejeti bilen, ýollaşy bilen, ýa gelini bilen gürleşenni. Hawa işlemem gowy gülýäli, hemme zat gülýäli zat diýip pul jagaryna uradyp, gülüp sen bilen gülüp gürleşip, hemme zat gowy diýip gürleşýär bolýan, telefon goýandan soň gowy gyýryp aglaýarlar bolýar, günne näçe edip aglap, nerwi çiğletip gedýärler bolýar. Daşary ýurtda hiç ýyly gowy iş ýok, gowy pul galanma ýok. 100 adamdan 10 adamyň gowy işi bolaýmasa bara daşary ýurtda birinciden çağlaryny, maşgalatyny, ejetini küýtäp alady edip işleýärler.
Ondan gelen patrolların goğu üstüne gıyırması, ondan gelen günlü ütkät duran kanunlar, sen yabancı eyle belli dip sığdırmayalar. Opsu daşary urtlar hova yalan urlaya, yalan siyonu nämet yalan urlaya, bir zatda yalan urlaya, öýnäklere hemme zat gowy gülýary işimem gowy dip dur, arkaýyny we alad etme janymym sag dip ejetini, kakatyny, çağalaryny ödýorlaşlaryny allaýalar. Ana şu bir zatda yalan urlaya daşary urtlar. Galan zatda hiç haçan yalan urlaýan. Şoň üçin daşary urtlary oňaly zat etmän daşary urt işlemek gaty. Anhat ýaly görnýär, ýöne kyn ýerler gatgan çağalany alady diýen watanyň görüsün welýär. Şu çağalam oňş ýaşap ýörmi, aýalym oňş ýamy, ýollaşma oňş ýam aýalymy ikletmän gerip ýörmi, zat şeýle alady edip, şu aladan ölen işlenem agyr. Şoň üçin oňa bilip bilmän ýerler türlemän. Janymy sawat esasy adam jan salyp. Ýurt işçilerden hemmesi yalançy. Yine şunu hem komentar edecek Muhammed ağa. Daşaýurtda hemmeti gülýaly ýaşaýar, şöýden pul uradýarlar, ýagny we şo pullar gelýär Türkmenistana, Owropa kredýär, daşaýurtda biziň watandaşlarymyz hedir edip ýör. Ýagny 6-njy wagtyny ýatyp näme çyrylan paklar aýdyp ýör. Hawalar ýok, sowuklarda men wideolar ýa-da Russiýadan, Belarusydan sowuk ýerlerde gurgurlar işleýär. Maýyp bolýarlar, yaramaýarlar. Olar seyret ýanam ýok, neme ýanam ýok. Şeýle kötünýärler. Şunu bir komentar verseňiz Muhammed ağa. Men burada daşary ýurt diýende haýfy ýurtlarda eger dokumentarny bir ýurtda gidip işleseler, ol gowy işede ýerleşýär, gowgadan ýaram. Конечно, öz maşgalasyndan taklaýarlar, onuň şu iýne galarlar getirjegem bolýarlar. Ýöne açanam Türkiýe ýanak, Orsiýet ýanak ýerlere giderler. Onu конечно, ol cehenneme düşer. Dokumentsizlik, deň tutanakly, meselen bir Türk işgär aýda $1000 alsa Türkmene 500 berýärler. Sagat iş, ola 8 sagat işlese, bulu 12 sagat işleýär. Üstüne arkaýyn gıygyry bilýärler, arkaýyn işden çykary bilýärler. Ondan soňra pasolstwadäki işleýärler, buluň dokumentini düzeltmäni bulary gulçylyga berýär. Onun конечно, olan hemme tarapdan gyn. Ve şu zatda bolon üçin biz ägiýjegini gıygyr botyp, o 5 milyon, 6 milyon halky bir baý döwletiň içinde näme üçin iş bilen üstün et bilen? Näme üçin? Näme sebäbi bar şoňa? Şun ýanak dollar, neftden, gazdan pul gelýär. Şun ýanak biýdiri gurulşyklary urýar. Şoňa derek Türkmenistanyny önümçilik gurup bolmaýan, ykdysadyýety östürip bolmaýan, dünýä bilen açyk iş edip bolmaýan, bank sistemasyny dünýäň sistemasyna gawat getirip bolmaýan, konvertasiýa arkaýyn edip bolmaýan beýleki döwletlerine, vize meselesini çözüp bolmaýan. Eger şunu çözülse Türkmeninden daşary ýurda gitmäge hajaty ýok. Doğru. Ýurdyň içinde ondan hem beter. Dünkü bolan vaka. Bütün Dünya Sağlık Kuramasy nemesi regionalny pristavitli Serdar Berdimuhammedow medal berýän. Derro Balkan vilayatyny hemmeň ýerden 5'te turdy hökümet işgärlerini. Saat 7'de gelin, Serdar'a medal verdiler, biz praznik etmeli, beğenmeli, şoňa diýip çäre geçirip berdiler. Gece saat 5'te mektep okuwçylary hökümet işgärlerini götüne dep kowup getirip oturýarlar sowuk hawada. Otada mundan hem beter. Bir ýarış geçýär, bütün studentler bir aýlap okuwuna baralak daşarda çäre taýlyk görmeli. O taýlyk mundan hem berber. Berýän pulundan beren ak wagtyny. Şol üçin bu hökümet durşuny Türkmen halkyny betbahçylykdan başga zat işlet getiren. Valyutasyny oňurulmasa, konvertasiýasyny oňurulmasa, onu hökümet bolmadygy da esasy ýa-ni ykdysadyety aýlamak üçin sen içki manadyň bolmaly. Oň bir hümmeti bolmaly. Hümmet diýenim ol bir kredit aýlaşygy bolmady da. Ýok kredit aýlaşyk. Edara pul geçiplenok bergili hemme edara bir-birine. İçinden hiç zat aýlaşyk ýok. Diňe naliçka ýörýär. Bir-iki ýerden naliçka ýörüp, bazarlarda, gara bazardan pul şey halk özüni saklaýar. Şo bolmady diýe konvertasiýa ýok. Banka pul goýanyň tok ýok, konvertasiýa ýok.
O yerden bir koysan pulun alıp bolmak. Bunu qaradan çalışıp, qaradan iyi verip, Dayda Bank'ın üstünden hareketler edip, inanın Muhammed ağa, Dayda Bank'ın, Dayda Bank diýenim, ýani şol kargoçylar pul geçirýär. Şolun abarotlary hemme Türkmen banklary orta alsan şolunkydan köp. Inan Muhammed ağa. O doğru. 150 milyondan 450 milyon dolara çeldi bir ayda. Haydi bank Türkmenistan'a, hatta Vneşeganon bank hem onça pul aylanıp, bu bir ayda bir tarafa geçiriyor. Başka tarafa geçiriyorlar. Yine nerede pul? Şular dögülede bir oňur bilen ok, manadan bir sakla bilen ok, pul aylaşyny oňur bilen ok. İçine dine garadan, şular gara hökümet, garadan işleýär. Mun polisiýa hem kanuna dälle, halka dälle, iki tane gara adamı atalygyny hyzmat edýär. Inanın. Kezzaplar, MHM, polis gullukları ýadyny çykardylar öz ýanky beren katamlaryny halka, watana hyzmat edýän diýip. Ýok, o iki adama hyzmat edýär. Watana hyzmat edermiň sen köçedäki duran adamy tutup alyp gidýän. Urýan, öldürýän türmede. Ya aktivistiň nime diýen ýa-da Türkmen halkynyň gözüniň owazyny aldyň sen. Sen kezzap düşmanymy da etmedi şunu 36 ýylda. Muhammed ağa. Düşmanıdan halkın gözünün oğudunu alanok. Bir egerde Nimetan kolonyası bolunmasam bizi şey etmediler. Rusiyan kolonyası olduk. Bizi şey etmediler Muhammed ağa. Biliyor musun? Doğrudur. O men hiç unutmadım. Bunlar olsa öz Türkmenin, öz kezzap, iksan kezzap o milisiya polislara yankı arkanızda men doğurun. Konstitutsiyada da seyretmen deyse şu iki sani özün ort bilmetek bir soğuk kezzapların sözüne gidip halkı mıçkılap ýörler. Muňa näme diýjek? Hudaý saklasyn o. Size bir erteki günü Allah'ın cevap vermeleri. İnte halkın ona cevap verirsin, ben size söz vereyim. Yani Allah'ın önünde de halkı da cevap verirsin. Onu näme diýjeksin? İksan kezzap aýtdy, ay biz etmeli bolduk. Bagşa ya şunu aýtdylar, etmeli bolduk diýerler. Üstüňizde bular. Ine şuraya bir kelle sığmajak zatlar, o beýişde, daňda beýişde okuşlar turup gidiyor ne ýapyp, Serdary medal beripdirler. Ay goý şu medaly bermedin sen adamlara elleme. Medallardan saňy diýe, adamlar biçem niwit tapyşam. Ay bu, Hudaý saklasyn. Ine dedim Muhammed ağa Özbekistanyňky ýanky problemalary telewizionyada aýdylýar. Unutdun? O hoca problema telewizionyada aýdylýar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Efirda Xorazm 24 informatsion dasturi. Xiva shahrida suv xo'jaligi masalalari bo'yicha O'zbek-Turkman hukumatlar aro komissiyasining 5-yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bu haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Mazkur uchrashuv ikki qo'shni davlat o'rtasida suv resurslaridan oqilona foydalanish, transchegaraviy daryolarni boshqarish hamda o'zaro hamkorlikni yanada mustahkamlashga qaratildi. Yig'ilishda har ikkala davlatning hukumat a'zolari, suv xo'jaligiga aloqador vazirlik va mas'ul rahbarlari ishtirok etdilar. Unda Amu daryoning suv resurslaridan birgalikda foydalanish, monitoringini tashkil etish, suvning to'siqsiz o'tishi uchun qirg'oqlarni muhofaza qilish va kanallarni to'g'irlash ishlarini olib borish, suv yo'qotishlarini kamaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlarni tashkil etish kabi bir nechta masalalar muhokama qilindi. Yig'ilish davomida tomonlar muhim masalalar yuzasidan fikr almashib, kelgusidagi amaliy vazifalarni belgilab oldilar. Ma'lum kelishuvlarga erishildi. Umuman bugun 11 ta masala bo'yicha muzokaralar olib borildi. Shu masalalarda to'liq bir-birimizni tushunib, anglagan holda kelishuvlarga imzoladik. Qarshidagi magistral kanalda ularning suv oladigan nuqtalarida ba'zi joylarda yana qo'shimcha suv olish harakatlari bor, qo'shimcha yer ochish harakatlari bor. Shularni yana bir qayta ko'rib chiqib, inventarizatsiya qilamiz deb kelishdik bu. Turkmaniston hududida joylashgan O'zbekistonga tegishli bo'lgan suv xo'jaligi obyektlari ham yana bir marta xatlovdan o'tkaziladi va tegishli choralar ko'riladi. Kanda mana Sariqamish ko'li bor, Ustyurtda bir qism Qoraqalpog'istonda ahamiyati bor va ko'llarni muhofaza qiluvchi Azyorni kollektori va Daryoliq degan kollektorlar bor. Shularni suvni olib borish kerak, bu yerda tozalash ishlari va rekonstruksiya ishlari bajarish kerak. Ular bo'yicha ham kelishuvlarga erishdik. Межправительственный
üstüne komissiya. Mazkur uchrashuv samarali bo'lib o'tdi. O'zbekiston Turkmaniston o'rtasidagi suv xo'jaligi masalalari nafaqat qishloq xo'jaligi, butun mintaqa ekologiyasi uchun ham strategik ahamiyatga ega. Hamkorlik doirasida dolzarb masalalar ko'rib chiqildi. Tadbir yuqori saviyada tashkil etilganligini ham aytishim joiz. Muhimi muvaffaqiyatli bo'ldi. Ushbu 5-yig'ilish yakunlari bo'yicha tegishli bayonnoma ham imzolandi. Kelgusida barcha amaliy ishlar shu hujjat asosida olib boriladi. Ishonchim komilki, bu mamlakatlarimiz orasidagi hamkorlik rivojiga yangi Qara qıytgaç aytsamda şol Özbekistan'da suv meselesine katıl seriyalar ve zeykeşler, kanallar, kolektorlar arsayalar. Ini Türkmenim öz yerine etmeliler şunu. Eden o. Ona da şu sebeple bunlar yani gelip bağırıyorlar Türkmenistan'a. Yani şu ediyorlar etmeyenler ne yapmış eden oklar deyip. Yine şu reali bize hem de zaval. Kuday takladın. Yine gıynansam hatta gongşu devletin önüne de biz pazo. Muhammed ağa. Şu meselede. Yani zeykeşler, kanallar, kolektorlar arsalamakta. Sebebi hem mesele zayması yazın yani. Argatlaşım var da. Ne şonam bellek geçerler özökler. Özökler öz problematından aydık geçerler. Televizorda da yarar öz problema yok. Bizde olsa aktivistler problematını aytsa olur tutup durmaya batırlar. Muhammed ağa anlamarsan gidip Türkiye'den oğurlak kaydılar. Şonu aytmadın deyip. Özökler aytsa ne yapacak özökler tutup alıp giden oklar? Burada Türkiye bir yerde bir daha aytsa tutup alıp gidip o beylik devletlerden oğurlak kaydılar. Burada men 2002 yıl yadımdan bolsa şol. Men şol neme var paroxot yanaklat bilen Amuderiyan üstünden şol neme bar ya Özbekistan'a gittiyen bir şaha var şotadan. Şotadan şeyle gittim şol üstü bilen. Şol Özbekistan'ın su hocalık şol neme zemli soslun dağıtılan bir ovası var şu tayda Karaköylü'ye. Şun başlığı şu tayının iyisi olu Türkmenistan'ın içinde Özbekistan'dan aylık alıyorlar. Şun başlığı bilen şu tayda ayladı meni şu tayda emmeyri. O zaman görke diye gözde diye her 500 metreden diye bir tane zemli sos bulmalı diye. Özbekistan'a gittiğine seyretti her 500 metreden doğulu arastalayarlar. O zaman Türkmenistan'ın absolutno yok. İşleyen yok. Hem batık gitti su giden aktı. Hem suları Özbekistan alıvotuydu. Gözde bu haramzadalı yurdun aladısı diye bulan kellesinde. Yoksa yer sen şu demeyen arastalasan su gittiyen kanalları. Su'm köp gittiyen. Abılı öğlenkin bitiriptirle absolutno kellelerini yok su alma. O İran'a etrek deriyen suyunu sattılar. Şu atla minni sumor, çendir, şu tadaki ovalı, şun yakasını ekili. Göçye diye, masa ve göçyerli diye. Şun için bunu dini yurdu tağlayanlı, bollu, başka etiyen zatları yok. Şu komentarlarını okan Muhammed ağa. Televizyon açsan dini oğudun vurun avat asman, asud asman. Bizde ak, bizde yok asud asman, avat asman. Biz tarafta asman deşik dedi. Ayarlar. Asud asman Arkadak şehirine var. Şondan sen daşına çıksan asud asman bu torya kıynan tamam. Şunun için O tayda yok, o tayda yok. Aşağında da konvertasya yok, haklar yok, adaletlik yok. O yerde işler yok, hiç sat yok. Hani arkadaş şehrini kurulurlar. 3 aydan beri bana canı diyorlar Murat ağa ayıp ver şunu. 3 ay aylık alamaz diyorlar. Kurmanlı Amerika'ya gidip pulak gelecek deyip ayıttı bir de şunu karıştık diye geldi, boş geldi diye. Aylık yok ve niyem etmeli diye. Kurbanlığın başka yere ivet olmaz mı kadiva diyorlar. Kurbanlığın gitmez, inni serdar diye Evrosayı'da pul dilemene. Şu atalı oğul pul tapmasa bunu kaçmalı. Halk bunu iyiye. Eyyem organlarım yüreğe düştü diye bunlar bilen gelecek yok diye. Biz iksan kezzava doğduğu hizmet ediyenimize düştük diyorlar. İnni polislerim diye. Yine polislerden gelen mesaj. Ben yine halkımıza afitsanay diyen. Yine polisler afitsanay diye 4-5 yerden yol boşuray diyen. Hedir
Ramazan bayramında halk kalsa şu gidip kurbalayını tutup köpet dağdı ağacın aşağına assa da zat diyecek geldi. Kaytıp koşulacak diyorlar. Bolun doyduk diye. Halk doyurmadı bir ağırbaşı doyduk diye. İnni hayır işlat diyecek geldi halka. Gitsin hana prezidenti, hana milli lideri, hana halk. Nimet şunu etsin biz inni koşulacak gel. Biz koşulup 36 yıl yani halkı edip Nimet'e döndük. İnni öğleresin diye. Yine gelen havar. Murada, men sana hazır şu at bir neme uğrattım bilin Azatlık Radyosu'ndan. Halo. Eşliyor mu? Ha, işte. Şu linki aç şu tadı 17 mundundan başla. Azatlık Radyosu aytiye. Ken ben içindeki işleyerle, mehemen içindeki kadro ofislerleri açık aytiye diye. Halk eğer diye protest etmese şu at diye. Onu geç olur şu at edin diye. Yoksa uzağa çeker bu karandardan diye. Hükümetin içindeki işleyen ofislerle, armiyadakiler, polisiye, kenbedakilerin hemmesi bidar. İnni şola halkı proteste çıkmaya çağırıyor. Bizim halkımızı kutlamalı zatla. İnni bir tofor diye emosyonu taklat bilmeyen niye? İnni kıygırıp başladı diye hükümetin üstüne. Hükümetin içindeki işleyenle şeyle diye. İnni şu aktivistlere sesini çıkarayan adamlara sevgen akla diye. Kaytem etyen işini doğru diye aytiya diye. Ola ba koy sesini aydı otilla. Şol için vatandaşlar şu bizim kahraman aktivistlerimizin eden hareketi hükümetin içine de bir umut üretti. Olu da görüyor halk ayağa kaldı. İnni hem medat düzeliyor. Bizim şuna koşulsak diye. İnni öz akballarını haramzada bağlamayalım. Biz doğruluşları gözden düşürdük. Şunun hiç kimliğini, çöp başılığını, akmaklığını, nadallığını subut ettik. Dünyada hiç kimseleri kollamayacağını subut ettik. İnni dene halkın köşe çıkmaya kaldı. İnni adamlar, biz mescide var diye da halka. İnni şu mescide eltmeyen yörellere inni olan kahar geliyor kendi beşniklik. Öğler Müslüman, ne için mescitlere bardırmalı adamlar diyeyim. Üstüne kıyırıyarlar diye hükümetin içindekiler. Handın bäli Muhammed Ağa yönetimden burada da şu bizim aktivistlerin tutulup gitti, käbiler öldü, käbilerine yankı şikayet etti, käbiler gizlenmiyor, yankı şonu da görüşüyor, käbiler risk alıyor, hem risk alıyor. Doğumların aşağında biz risk almadan, ağdaltağım doğumların dışında alıyor, hem risk alıyor. Yine şu yankı emhemen polisin diyen sözleri bizim neticemiz şu. Dine bizim de halkımızın ve aktivistlerin işlep 5 yıllık ünför 35 yıllık bu propaganda öğretip Allah yankı paçamız prezident zat deyip olmaz yüzüne seyretmeliler. O ne paça din bir zat diyecek. Yankı yaşullıydı. Görkezme bilen hareket edilip konstitusiya depilip atası oğluna geçirip kara et bolca karanlıklarını istenerem. Onam Türkmenistan vatan haberleri Türkmen Portal, MİT, bir topor televideniye, gazetler, jurnallar, şolar gollap, trend edip akıdıp biz 5 yılla YouTube kanal bilen, TikTok bilen yendik şoları. Hem aktivistlere ve bizim halkımıza içinden video çıkarıp yazayanlara, hemmelerine köp taňar ýakasyn. Komentari yazayanlara, bir parvay değer öz vatanına adamlara köp taňar ýakasyn. Ine polis emhemen, yani esasi korrupsiýa ve Gurbanguly Berdimuhammedowyň fundament hökmünde durýan guruma, şolar bolmasa şol ýykylýar. Şolar hem şeýle diýär. Şolum edil uly propagandaň, uly media işleriniň netijesi. Gece güni çykşa diýär. Şolum netije şoň. Ine şoň üçin biz hiç karandardylar, bay kıyıkçı ettiler, ay peýda ýok, direktiv, ay eyderle, beyderle deyip. Doğru, olabiliyor şun täsiri varlygyny. Şol üçin şu karandardylara öňe durýar.
Ine serdin Muhammed Ağa dinle. Türkmenistan tarafından henüz 17 resmi haber 17 olmadı. gündüne. Kararsız Türkmen News neşri berdi Muhammedov 17. Fort Lauderdale Halkara Hava Menziline Boeing 770 Prezidenti berýän kasawatlaryna gaýtalanýan ösüş sanlary çeşmelerimizin aýtmaklaryna görä adamlaryň diňe gaharyny getirýär. Şeýle-de azatlygyň sökütdeşleri jogapkar wezipe bellenilýän adamlaryň inni onlar çeýlüäri ýa tutuluna meňzeýän umumy sözleri aýdýanlyklaryny, olaryň ulu gorkasyna işlemeli polýanlyklaryna tas hem adamyň düşünýänligini belleýärler. Çeşmelerin aýry-aýrylykda beren gurrunlaryndan çen tutulsa soňky ýyllarda siyasi aktivistlere, garaşsız jurnalistlere we bloggerlere karşı alyp barlayan repressiw göreş innidine emkemi işgäriniň ykdysady gylyklanmasyna, ýalny bu ýerden ödüne nähiller bir maddi behwit gözlemegine dayanýar. Emkemi işgärleriniň başga pikirlere karşı alyp barýan göreşine hiç siyasi we ideolog sebäp ýok. Olar bu işi esasan öz güzeranyny gowlaşdyrmak üçin Berlin buyruk esasyna dowam etdirýärler diýip ýerli synç aýtdy. Milli Hopsuluk Ministerliginiň işgärleri aktivistlere gararsız pikirlerini beýan edýän raýatlara garşy repressiw basyşyny diňe ýokardan berilýän buyruk üçin hökümetiň aýlygyna bagly bolandyklary üçin dowam etdirýärler. Niýazow ýa-da Ulyberdi Muhammedow döwründäki ýaly ak ýürekden watan döwünükleri bilen görüşýän diýäjek fanatik ýa-da ideýaly Milli Hopsuluk Ministerliginiň işgärleri tasgalmady. Deyip söhbetdeşimiz bu gurulma işe barýan adamlaryň ýöneköy adamlara garanyna köp zady gowy düşünýänligini öňe sürdi. Onuň sözlerine görä, emkemi işgärleri Türkmen rejiminiň durmuş reýarlyklaryndan dolýan ýaly öňedigini, halkyň siýasy ykdysady meseleleriniň inni köp bilbäri göre bile inkar edilýänligini gowy bilýärler we ikçek gurrundaşlykda halk passiw bolsa bu ýagdaýyň uzak dowam etjekdigini açyk bildirýärler. Aýrarlykda gurlaşylan hukuk goraýjylaryň bir näçesi Türkmen döwletiniň halkara awraýynyň kesdigini, siýasy orunynyň tassan ýok diýerlikdigini öňe sürdi. Türkmen döwletiniň dünýäniň awraýly syýasy guramalary ýa-da bileşikleri bilen içkin ynamdar gatnaşygy ýok. Bu ýagdaý kanun goraýjylarda rejimiň gelejeginiň gümürtükligi baradaky pikirleri döredýär. Diýip Daşoğully Çeşme ýerli emkemi işgäriniň aýdan sözlerini salgylanyp aýtdy. Habarçylarymyz bilen anonimlik şertine gurrundaş bolan harbylar we hukuk goraýjylar Türkmenistanyň güýç edaralaryny bir tarapdan rejime diňe aýly üçin hyzmat edýänleriň galanlygyny aýtsalar, beýleki tarapdan döwlet gullukçylarynyň içki närazylygyň artýanlygyny öňe sürýärler. Harbylar, hukuk goraýjylar bu närazylygyň soňky döwürde siýasy we ideolog reňkleriniň hem görünüp başlandygyny aýdýarlar. Nähilin bolsa 2026-njy ýyldaky Türkmen harbiýlary we hukuk goraýjylary 2006-njy ýa 2000-njy ýyllardaky adamlar ýaly däl. Mundan 20-25 ýyl öňkü harbiýler we kanun goraýjylar Sowetler zamanyndan galan kadrlardy. Olar köp halatlarda ortada we Sowet ideologiýasyna ýykyn edýärdiler. Emma häzir 25-35 ýaşlaryndaky harbiýler we kanun goraýjylar köp halatlarda Türkiýe birligiň Türkiýe Äzerbaýjan döwletleri bilen gatnaşyklaryň Turan birligi ýaly ideýalaryň tarapdarlary bolup görünýär. Deyip bir söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle-de söhbetdeşlerimiz ýaş hukuk goraýjy kadrlaryň arasynda dine ýykyn edýän Arap we musulman döwletleri bilen has ýakyn gatnaşyk gurmagyň tarapynda durýan. Bulardan başga Ýewropa, Abaşa, Günörtü Koreýa ýaly demokratik döwletler bilen gatnaşyklaryň tarapdary bolan, öz pikirlerini gorap bilýän, ýokary bilimli, pikirini açyk aýdasy gelýän hünärmenleriň hem az därligini bellediler. Aşgabatly bir harbiýanyň azatlyk bilen anonimlik şertinde eden gurrungyny tasdiklamagyna görä, häkimetleriň dindarlary edýän bir kanun basyşlary bu işte satlyk diýilýän din wekilleriniň we hukuk goraýjylaryň hem ulanylmagy köp adamy gaty. Umuman Muhammed Ağa ýene bir goýarmy? Allah'a takdim bir eşler ýaly. Ýene bir Şunu birazcık koy şunu yani diýgende bize mescitlere çağrışma näil täsiri bar. Nägile diýär. Soňky ýyllarda kanunlar gowy işlemän soň durmuşda kynçylyklardan başalyp çykmak üçin esasan öz ynançlaryna, gadymdan gelýän adamkarçylyk gatnaşyklaryna berk uýan adamlar kä halatda gaharlaryny saklap bilmän döwlet Görýärmi näil?
Sözler diýerler. Aýry bitti guruluşan söwkötdeşlerimizin bir näçesi inni Türkmenistanyň bir taraplygy barada edilýän gurulmalar hem owy karşylamaýar. 2026-njy ýyla gelip Türkmen harby we kanun goraja daralarynda ýurdun bitaraplyk derejesiniň tarapynda durýanlaryň sany iş ýüzünde gaty azalany meňdeýär. Sebäbi dünýäde bolup geçýän özgörüşlikler baradaky habarlary analizleýän adamlar güýçli goşun bolmasa kanun bir kimsiz işlemese, sosial işçiň jemgyýet bolmasa bitaraplyk ýurdy Oryan halk näýli? barha köp aýdyp başladylar. Deyip Marly Harby öz pikirini paylaşdy. Lewaply polisiýa işgärleri hem güýç edaralaryna adalaty, kanuny, münasip aýlyk haklaryna bolan islew talaplaryň has artyp başlanyny, ýagny bu ýagdaýyň öňkü ýyllarda garanyny has gowy duýulýanlygyny aýdýarlar. Ehlumma karby biz doğum aydı emma 4 ýyla goly prezident berip korrupsiýany ýekeje gedek başladı. ýazgarmady. Bu ýagdaý ýurtdaky işgärleri aşakdan ýokara çenli paraforlugy çümdürýär. Kanuny we açaçanlygy bolan ynamy dolulugyna ýere gömýär. Deyip Lewaply polisiýa işgäri aýtdy. Ýerleşimçilerin käbiri Türkmen güýç edaralarynyň işgärlerindäki ideologik garaýşlaryň herlikçe açyk beýan edilmesinde döwlet başçylarynyň siýasatyny çapra belýänligini, bu çapralygyň ýakyn geljekde ykdysady kynçylyklaryň fonuna has güýçlenip siýasy tartgynlyga getirmek ähtimallygyny aradan aýryp bolmajakdygyny belliýär. Ýadyňyzda bolsa öňler halk goşun bir dilen şygar ýörgünlüdi. Soňky döwürde bu şygaryň derwaýyslygy ýene duýulyp başlany meňdeýär. Sebäbi türkmen häkimetleriniň 30 ýyllyk ýapyklyk üzgünlük hiç bir meselede öz pozisiýasy bolmadyk siýasaty diňe bir ýöneke iraýatlar däl harby we hukuk goraja daralaryň işgärlerini ýadatdy. Olardaky içki narazalyk güýçlenýär diýsem ulaltma bolmaz. Ýapyk ýurtda habarçylarymyzyň ören terasapırlık bilen işlemeli bolýanlygy üçin bu pikir soramalaryny dogry wakaly sosial barlyk hukmyna täsirlendirip bolmaz. Emma muňa garamazdan ýurt içindäki ykdysady we siýasy ýagdaýlara ýakyndan sinedýän bir näçe finçi harby hemde hukuk goraýjy işgärleriň arasynda ösýän nägiler barada aýdylýanlary tasdiklady. Türkmen rejiminiň alyp barýan siýasatyny oňlamaýan, pikirlerini dile getirýän adamlar diňe bir halk arasynda däl, eýsem döwlet emeldarlarynda güýç edaralarynyň işgärleriniň içinde hem köpelýär diýilýän dogry. Bu görnüşinden siýasy doňoklugyň jemgyýetçilik derejesinde kim-kimden eräp başlamagyna getirýär. Deyip Aşgabatly siýasy finç aýtdy. Hormatly dinleýijiler, halk kitaplaryndan taýýarlayan gepleşiklerimizi dinläp, sizin hem öz pikirlerinizi, belliklerinizi aýtmaňyza çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Muhammed ağa, men ýene bir gezek şol Azatlyk radio taýygyny aýtjak bolýan şular bar. Öýler bir alt sanjak bolan giýje bunu işläp, o maglumatlar berýärler we içine alýarlar. Biz hem edil şu maglumatlar alýar. Bizim hem paralel maglumatlarymyz edil şonuň diýişi ýaly. Diýmek şu zatlar hem ýerde de bar. Bu radio Azatlyk professional ugrunda işleýär. Biz näme bolsa-da öwrenje şunu işte ýöne oro professional ýaly işleýär. Ine Muhammed ağa şunu näme diýjek? Inni men şuň habar berdi. Polis gullugyndan, ýagny men aýdyp durmaýyn. Mari, Leva, Daşow, Ahal, Balkan welaýatynyň polisler günaýdýar. Şu gerek näme etseňiz şonu edin. Ine halk, ine de sizin ýa-ni lideriniz, ine de sizin prezidentiniz. Arkadaňyz. Gidip tutsa diýäňizmi? Gidip öldürýäňizmi? Köpet dağyny düýbüne ağaçtan asýaňyzmy? İşimiz ýok indi. Boldy. Bizler doýduk. Bizim geljegimiz ýok. Biz kösenýär. Bizim hiç bir problemlarymyz çözenok. Sosial problemlarymyz çözenok. Bizim öýde de gedaý, köçede de gedaý. Gedaý ýaly halkdan pul toplaýar. Biz bu ýaly ýaşap bilemzok diýip ine olarmaýdy ýani. Bu näme diýjek? Murada o doğru, yani Azatlyk diýsem şonu aýdyp otdy. Inni güneş ofisierleri ben içindäki kadr ofisierleri halka diýip ayağa galyň diýär. Yani diýmegi näme şo? Biz çağırandık, Muhammed biz çağırandık, polis çağırıyor. Ona çağırıyor yani diye. Polis ona çağırıyor. Bu şu hükümetin dargadığı, inni şular hiç anamı yok oradakilerine yok.
ben ýagdaýym düzeldir diýip anamlary ýok. Anamları yok. Ýöne men ştada bütün hükümet içindäki işleyen adamlara, howpsuzlyk gullugyna, polisiýada, prokuraturada, wayennelere ýüzlenjek bolýar. Şu haramdadalar, on düýüp başam Niyazov bir däbi giretdi. Şu adamlara aylyk az tölemeli, oňa jaý berip, bulary dank goýmaly özüňe, jaýyny aljak bolsam, bular näme diýsen eder diýip şu at ýokardakylar hemmesini elitli jaýlardan berip, bulary belgiledip goýdy özüne, dank goýdylar. Ve birda, üçüncüden bulary jinayata mecbur etdiler. Sen aylyk bilen günün görüp bilen ipotek pulun töläp bilen oňa gidip kanuny bozup, sen ipotekan tölemeli, jaýyny saklamaly. On bermeli, viziyatkalarını bermeli. Şol için men şulan hemmesini aýtjak bolýanlar. Eger siz şu halka kömek etseňiz, diktator aýyrmakda, halk geljekki hökümet sizin hemme bergilerinizi geçer. Men şonu söz berýän hemme döwletlerde de bolýanlar. Sebäbi eger biz ýurduň içinde sizin kömegiňiz bilen parahatçılıklı siyasi geçirip bilsek, bizim yurdumuz köp daha utya. Şol çiğnen sizin şeyden hizmetiniz ederek, halkam size minnettar bulun. Minnettarlığından yankı diyen adımı sizin hakkınızda yerine getirin. Korkup oturmayın elinizden cayınız anlar deyip. Eğer halkın karşına isteniz, şu hükümetin gideceği gibi hiç aklın şuna şek edip oturma. Hem dünya şuna ruhsat vermeyenini, ola İran'ı, indi bu nerede öğünden tutup alıp gidiyorlar, görürsünüz. Madoran alıp gidişi yani. Haramzadana bir şey diyorlar. Sebep bunu yani adamla indi gerekke. Indi şulardan dünyanı sahiplayacak olup hadir şereketle bolup. Şol için indiki dünyada dünyanın düzgününe berdi Muhammed yani haramzadan ornu yok. Şol için siz ona bil bağlayacak bolup oturma. Sizin yekedek şansınız en şu halkın tarafına geçmekte. Siz cahimizden taklarsınız, işinizden taklarsınız, dastoyuna aylık alıp öz vicdanınıza layıklıkta işlersiniz, çağalanıza kuvarnarsınız, vatanınıza kuvarnarsınız. Doğru hocam. Menem oşulacak bolýan Muhammed ağa, ine hormatly wayenler, polis, MHM, prokuratura, subutlar, ofitserler, redawoy orta zveno içen ofitserler, orta zveno ýanky eskerler, hemmäňiz ýüzlenýän. Doğru düşünün. Şul adamlardan gelecek yok. Näçip? Milli lider diyen adam, bunun hiç ideyası yok. Bunun maksatnaması tam yok. Halka näil motivasiýa verip öňe gider ýaly. Bunun bar maksatnamasy liderçiligi gidip Trump'a watan satýar. Trump'a Türkmenistan'ı hödürleýär. Näme alsaňyz pul ber, şöýlerden bile paýlaşyr diýip watan satýar. Öňe Russiýa satýar, indi Amerika satýar. Muňa tapawy ýok kime satmak. O Türkmenistan'a gelip bir idiot görýär. Elini aldyryp arkadaş şöhret. Sizi idiot görýär. Siz idiot bolmaň da indi. Indi öz geljeňizi ala dedim. Şeyde var misallar var. Portugaliýada, başga döwletler, köp döwletlerde wayenler hökümeti alıp saýlaw açyp geçirip halka berip ýanky öz ornuny öz ýerine ýetirjek ornuny ýerine ýetirdiler. Siz emediler. Siz gahman bolsaňyz. Ine bir ýerde uruş bolsa biz watany gorman taýýar diýende ine uruş gidip dur. Türkmenistan Şondan başka uruş botaşyny ýanyk. Ya ananyň ýokmy 45% halkymy daşynda. Ya ananyň ýokmy Türkmen istenip Türkmen öz ýurdun terk edip gitmegine arzu edýär. Ananyň ýokmy şo? Türkmenlerde ölýärler, ölýärler. Ananyň ýokmy özüňiň bir $200 alýan aýlygyda ananyň ýokmy? Kaçana çeli saldatlar dayı etkeçek. Nämeler godatlar? Normal alın $1,5-2,000 aylyk alın. Maşinler bererler. Hemme wayen nimeler çalışarlar. Doktrina bolar. Özüňiz höwet edip işlersiň. Näme gerek? İki tane var özüň ormany bir sowadym. Ýanky öňünde durup kelleňiz boýnap eliň ýüregiňe goýup men saňa wepal. Özüňiz akmak. Siz idiot görýärler olar. Näme üçin siz idiot bolmaly?
Näçe siz adam bolmaly? Näçe siz hakyky watana hyzmat eden waýanly bolmaly? Şo soragyma jogap beriň. Ine meniň nomerlerim, telefonlarym. Inanmasaň adam jaňyda men size düşündirin şonu. Beriň şo soragy özüňizde jogabyna maňa ýazyn. Men size oňsoň düşündirin şonu. Düşündürä bilmedim, men size bir anyklaýyn şonu. Ne soraýaly, hormatly polisler, MHM'ler, waýanlar, prokuratur, tutlar, haçana çelsiz biýüne adamlar bassak. Allah wara üstüňizde. Jogap bardyr şo. Halktan jogap bolmasa da Allah'dan jogap bolar size. Gorkaňyz okmaý. Ya şol ýaly gutordyňyz meni. Ol ýaly gutoran bolsaňyz maşgul näme sakdaýar? Çağın tenen görürler ya. Haram görürler näme gerek? Näme maşgul gerek? Düşünelim şu zatlar, elementar zatlar. Biz o şu Türkmenistan, Türkmenler görürmizde utonyat, biýrek ýerimiz görürne utonyat. Türkmenden gaçýa. Inni 5 ýyl ýanky şu problemleri aýdyp adamlar agdy edip başladyk. Oňa çel Türkmeni söýýärdi. Häzir näme bolsa da halk birleşip başlady. Halk birleşip hökümete karşı bolup başlady. Şu deşine gitse dinamika ösküp otyr. Siz ondan o tarafta barikadan o tarafından galýaňyz. İksan kezzap bilen. Näme gerekse o zatlar. Minimum halk çykanna gıraçy. Hana prezidentiňiz, hana milli lideriňiz, siz ine de halkyň işi. İstese çalşar, istese tutar, istese tuğda çeker, istese arrest eder. Sizem halk näme istese şonu etmeli. Konstitusiýonny borjy şol. Şonu borjumuz şol. Sen katam aýdanda şonu aýtdyň. Onsoň öz watanyň, halkyň, öz dogduk mekanyň şol adamlar o şol daşyndan ýokardan aşan şu halk diýen. Öz owaň adamlary, öz şäheriniň adamlary, öz gomşularyň şolar. Üýtgeçi adam da. Bu tarapda kim? Gyzyldan, çaýdan toýady gatnap ýörler. Her gyýdy bir samolyot, özüni aldy, ýanky ogly bir samolyot, kakydy bir samolyot, bütün dünýäni taks etdiler. Gidip pul sorap Türkmenistan batyrdylar. Ananyň şuroň 45 milyardan 120 milyard şeýle Türkmenistan bermesi var. Türkmenistan bir ýylda 1 milyardan berbilen. Biz bermeli bor. Biz halkymyz bermeli bor. Bulara gaç gider. Siz waýanlar biz bermeli bor. Näçe çalçylar durursak, şonça bergiler az bor. Düşünün. Şonça biz çalt diýen Türkmenistan ötüpleýär. Şu zatlary inni bir aýdyp bir düşündirip näme düşündirjekmi? Hem bilem ýokdur ya. Ne şeýle ýagdaýlar. Muhammed ağa ýeni bir wideony terdelim. Milli lideri iş sapary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny ugrady. Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda türlü gurullarda netijeli. Saatçyny görýärmiň? Näme söýdüm? Bu saat näme söýdýär? Samolyot reisi ýa-ni hazaplar istendik wagtynda gidýär. Saatda näme gidýär? Saatny okujak bolýar. Şuraya bir Pomporia bir 6 ýaşly çağıjyk. Men şunu görende ýüregime awýak. Bir betbaht adamlar. Betbaht Manaka damadyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna şu redekde sapary bolsa, iki tarapdaýyň hyzmatdaşlygyň täze sahypasyny açar. Milli lideri maşinjaga, alabaýçyk, atjaga boldy muňa başga zat gerek. Iranyň halk maslahatynyň diwanyndan Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny uğramak üçin Aşgabatyň halkary howa mendiline tarap uğrady. Iki ýurt hyzmatdaşlyk hoşniýetli we ine bular kedletgen bar. Wagt men sen gulun, gitsen bolýar. Gidýä bolýan, ortalar bilen guruşyp gitdi. Men soň zaklad eder, näme etmeli? Watan döwrüm şol. Şoňa Raşid Meredov diýär, watan döwrüm şol. Türkmen halkyny pasportlaryny, wizalaryny, pasportlaryny bermän, Türkmenistany bermeli eden ine şol Raşid Meredov. Ine men Türkmen halkyna ýüzlenýän ünsüň. O edip serdiň şol adama, ine şoňa Raşid Meredov diýär. Şun suratdan men öňkörek görkezim ýürüýtüm men ýanky efir etdim. Şu kezzap prezidenti görjek bolup Ferdar bir akmak, olan bir tampyk. Ine şu ýaly içhanalarda pul ýok. Şu pullary almak üçin biz wiza girdirmeli. Bizim halkymyzdan töler, o tarapam töler, şu pullardan biz gazanyp ýanky içhanada töler diýip pul ýok diýse, olan begenip gol çekýär. Oňa 2-3 adım, 5 adım görenok da öňüne. Ýa gol çekýär. Bular podstaw edýär ony, prigorit edýär. Olam gol çekýär. Soň gelýär pasportlara Türkmenistanda çalışmaly edeli täwäbi biz kontrol etmeli. Bolmasa aktivistler, buň kellet adatlar edýär, biz
halkyny kontrol edip bilen dok diýse, ine şol iki ideýany beren ine Raşid Meredov. Özem hemme dogunu garnaşy Dubaýda. Jaýlar algy, Kazanda jaýlar algy, gaçmana taýar adam. Istenik wagt gaç gidýär. Alkaş bolup gidipdir. 2000-nji ýyldan 2002-den bäri vice-premier we daşy işler ministri bolup barýar. Näçip? Tiýa Ortor kontrol edýär. Lavrov, Putin, şu üstülen kontrol edýär Türkmenistanyň prezidenti. Şoreýal kezzap. Şundan aýyrmaly Serdar. Şo bunt bolandan. Ondan Lavrowy jaňatdyryp köşeşdirip ýa-ni goýdurdy. Blokladylar Serdary. Gurban aýtdy, Lavrowy jaňatdyrdy. Ine jaňatdy, bloklady. Ine şoreýal kezzap, ine şo Raşid Meredov. Bellek goýun. Bize kim gerek? Bize Serdar Berdimuhamedov gerek, bize Gurban Berdimuhamedov gerek, bize Raşid Meredov. Şu üç adam kezzap gerek bize. Türkmenistana görün ýerinde ýülgörüne tükürün. Halk çıkanda da bol ılgap tutun şunu gaçıp yetişmekle. Bize gerek şolar. Biz şunu halkın önüne hemme edin halka karşı hareketlerini suud etmeli ve öğülerini ayttırmalı. Saçını dik bolor. 6 aylap dik durur şunun ediyen karanlıklarını eşiteniz. Inanmarsınız. Şuraya karanlıklarının anarı başını şunu eden adam. Şunu. Gatnaşyklaryna isatlanýar. Bu hyzmatdaşlyk häzirki wagtda täze derejä çykýar. Türkmen halkynyň milli lideri. Gördüňizmi Berdimuhamedowyň samolyoty? Inanyň şu samolyoty satsaň Mary welaýatynyň etraplarynyň owlarynyň köçürini düzüp bolýar. Şu samolyot satýar, içiniň gyzylan çaýlan köp zatlar bar. Ýa-ni muňa darabotka edilenler. Onuň içiniň gymmat baha zatlaryny şu samolyot satsaň, şoňa bir topar owlaryň köçüri edip bolýar. Bir samolyot gerek. Şu 3 samolyot gerek yok Muhammed ağa. Bir samolyotda bira kresanı var bulunmalı. Beylekten uçup gidiyor. Bilgilerine beylek kresa yapışıp oturuyor. Oğurlaymasınlar, VDP'mi alaymasınlar deyip. Şunun için bir samolyot gerek. Var bir samolyot bunun yana bunu. Bir samolyot gerek. Ya da halka geçirmeli. Neye mi gerek? 3 tane samolyot. Atalı oğluydu mu ya da 3 samolyot değil. Uçory Aşgabatyň halkara howa mendelinden Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna tarap uğraldy. Şeýle täzelikler bilen ýene-de içkin tanışmak isteýäňizmi? Onlar Türkmen portal bilen galan. Ol sizin ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Ygtybarlar garaşly, ýani Qur'ana garaşly media çeşme. Indi Muhammed ağa biz esaty näme geleli? Esaty reportaj geleli. Ine hormatly ýeşler Türkmenistanyň gara blogeri. Sıfatına teredin şunun sıfatına teredin. Kimiyatla yaşıyor. Birinci aytçık bolýan. Şeytan ya. Ayna kinodunda badır aynan iyidin nemetgen bir nazatıp nemetgen. O kopyasydyr. Bir harama. Şahsyna degmäli. Biz bara şunu ideýetim. Yo, bolşu şol. Hiç kaçacak yeri yok. Şu adam şu. Şeyle. Häzir ine şu bizim vatandaşlarymyň soragy bar, şol bir çat jogap berilip, ondan biz dowam ederler. Salamu aleykum gowy, özüňiz näme saman çapýarmysyňyz? Ine bir vatandaş soragy bar ýa Muhammed ağa. Egerde Amerika İran'a raketalar ulsa Türkmenistanyna ýetirärmi ýetirmedi ýa-da. Şu soraga jogap berseňiz, ondan menem jogap berjek. Aýdyňyz. Ay men bilemem, onu men bombaly bilemem. O zatlardan falan nedem yanlıştır. Ýöne yer titremede hiç ýöne ýurt titrer. Ol bir uly fiýaty ýetkeşikle ýetirebiler. Awa. Mening pikirimçe ine men geodiziýsemde geologum diýen ýöne guruşçy bolansoň yer platalary bar da. Katlak platalar var, dürlü platalar var. Yani olar sepleşen yerler var. Şoýal bombalarna şu platalar gozulup biler. Mümkin yani iň aşağıda bir zady titredip biler de o ýerden yani gaz ojak ya da bir kiçi bir patlama döredip ýetirme getirip biler. Ellemesen gowy, patlamasan gowy. Şoň üçin gaçersak bolmaly şu zatlardan haçanda gaz alınsa yerden ya boşaya da yani yer meydanları boşap yani gatlaklar tüýüşüp başlaýar, platalar tüýüşüp başlaýar. Şonu ýetirmemeli gelýär.
sertap bolmaly. Hemme zat bolup biler. Biz spesialistler, biz on ýa hakaýdy bilen dok. Tiýa biz hüner o boýunça hünermetde ýöne bul bir hoplu zat. Yer üçin, bizim vatanymyz üçin hoplu. O zaman biz bilemdok bir raketa Irany urdy bolan ýalňyşyp ýa bu tarafa geçdi. Ýakynda ara. Näçe 60 Pul vereylik o, pul vereylik Liotçeyle. Bu tarafa urbilýa, o zaman bu bizim vatandaşlarymyzyň ýa bir oğurlar degilýa, ýa köşke degilýa, bilemdok da. Köşke degilýär, köşke. Olar bunkera gizlenerler, ýöne umum her wagt halk gösenýärler. Hawa, inni gelin şunu nime başlanyň Muhammeda, muňa da meňa dogry aýtsam köp dinlädim, men şunu şu diýen bir samtyk pikirleri men hiç kellem alamak mümkinler. Gelin dinlerim. Amrat Rahimov bugün 2026-njy ýylyň 19-njy fevraly Azat Türkmen kanalymyň nowbatda gepleşigi. Görüşüňiz ýaly bu gedekki gepleşigimiň ady çeýsene ýerçeki joýsana diýip bolak ýerçekler ady ýaly. Hawa. Indi bu aýabalar kimin aýabalar şol ýurdun ýagdaýy düze däjek adamlar, düze däjek bu işlermi? Hawa. Birine aýabalarymda indi hadis ýöne ýakalaryny tanatdylar. Wada vermekdedi, söz vermekdedi, ondan özleriniň düşünjesi bilen hem nähildat getirip biljekmi, näme getirip biljek, näme sowgat berbiljek bile. Her ýyl çäde sowgatyny wada ver gelýänlerinde. Awa, inni ýöne soňkuatlar bir hili öz uruşly çäde sowgatyny etip beren daşary ýurt liderleri marine Donald Trump, Amerika Birleşik Ştatlarynyň çäde prezidenti, ýene şu ýylyň başynda şeýle bir dünýä jemgyýetçiligine öz uruşly bir sürpriz bar köýdi. Mafya şoňa özüne ýol berip bilýän bolsa, şonu medbilýän bolsa, şoňa öňüne alyp bolmaýan bolsa, öňüne alyp biljek başga mafiyada ýok bolsa, onuň edenetlik ýa-ni şu mafiýanyň edenetlige hatam ýol alyp gidýär. Şonu ýaly bir eger şu stobetden bir aýtjaklardymy? Bende şu başda girmeginde, inni bir tofor aýat babaly öz aýat babalarymyz söz berip geldi. Şunu diýmek bilen näme diýjek bolýar? Näme maksat bilen? Yani şu aýtmagy halkyň bäfidinden uralypmy? Ýa-da şu söz berýän adamlary garalajak bolupmy? Onda şolary garalamak näme manasy bar? Kimiň interesine gabat gelýär? Şol haramzade Berdimuhammedlerden başga adamyň interesine gabat gelenä. Dine şolun interesi aktivistler Türkmenistan'ı her hili doğru yolla bilen vurup yencip pul verip alıp gidecek oluyor. Şolun amrayını şikest getirecek oluyor. Dine karamdade Berdimuhammedler. Mın näme bäfidi varmış onun. Inni bir halka söz berip nämämiz bar bize halka söz verer yani. Biz näme oturan yerimden kana näme söz verer? Bizim bar etýän dadymyz halka etýär, eger şu betbaççylykdan typçak boldum, şu zatlar et diýär. Dünýä şeýle, şun ýana bar et şonu. Ay etmese, biz näme el prezidentler biz Türkmenistanyň baýlygyny oglap oturar ýana, bambid eder ýana ýa falan. Şoňa akyl ýetiren akmy şu haramdan. Men isasy ine şu adam bilen bir gidişen dadym Muhammed ağa. Ine bir kartina sersen, şu kartinada 99,99% Türkmenistanda jinaýat işler geçýär. Rejim halky gynýar. Bizim bir topar vatandaşlarımız daşınna, içinne kösenýär. Bir topar hasalar bar, bir topar adamlar maňa jaň edip ýöne şu nemine şu gün gyn jaň edýär. Kömek. Ine şu adam bir ýerine kömek eden ok, nimeden ok, gaýtyp ol Allah murad bastyryp gitdi. Ýaş oğlan bastyrdy. Onam kakazy münakarat etdi. Farhadyň üstüne hat ýazyp Farhada gitdirdi. Ine şu adam näme etdi halka bizi tanqid eder ýa. Bizi ýanky nime der ýa. Ýöne şol egerde men diýýän sersen şu bir kartinada 99% haramlyk bar, onam rejim edip ýör, o hakda gürlen ok. Как будто ýok ýaly käwat aýdyp geçýär.
Ol mecdi Ya. proçum aýtýar. Mecdi Aw proçum. mevcut için käy wagt adamlaryň ýanyna adama gitse, ünsün çekip ýene şoňa öz FSB propagandasy ýöretmek üçin. Esasan aktivistlere yapışmak, uruşturmak, gırlıştırmak. Yine hemme 35 ýyldan bäri edip gelýän zatlary şul efire çykyp edýär. Yine men ofitsialna diýänler, şul Putini gollap, Ukrainany sen faşistler diýip çykyş etdi. Men şuňa hem ýere hat ýazdım. Spetslužbalaryna çekýän hem ýere agdyny ýumdy, gorkdy. Aýyrdım bir togor video. O bir togor videolaryny aýyrdy. Indi Putinin adyny tutýanlar. Häzirem Trump eýle beýle diýip Putin işletýän. Putin bir halky 4 ýyldan beter bombalap öldürüp gelýär, oňa zat diýen o. Trump erwedeke nämiş Madurany aldy. Hawa Trump'am gowy däl. Putin o ýer ýok. İkisam bir möjek. Yönenemçi bir aýdan da beýlik aýdan o. Sen aradan aýlyk alýan. Yo burada dur häzir. Trump bara hukumete gelende men videosyny uradaýym taňa. 258-nji videosy. Trump hukumete gelmäke, prezident taýlanmaka o bütün dünýä kıyıkçyk etdi. Tenovoy gospodarstva Trump'ı getirmeye. O tadı yürüyte kompüter yazaptırla sen Trump'a bassanam neme var ya sesin falsifikasyon edip böyle odan yürüyte bir adamı getirdi spesyalist olurdu parlamentin önüne falan etti deyip şu ödeyip hem yerde belli hiç vakt Trump olmaya Tenovoy gospodarstvanın adamları Kamila bilen Biden şolardan başka hiç kim gelmeye falsifikasyon ettirdi. Böyle videosu koyuşanı olmadı. Karamdada kıyırıp bokurduğunu yırtık kıyırdı. Ondan sonra ikinci Trump prezidentine sayılananla eyyem sayılanlı da demokratla dünya hem demokratik devletlerde halk saylaw geçenden soň rezultaty belli bolandan soň mirni hökümeti tapşyrmaly sen düşman boldyny öldürjek kim bolsa ola şonu etdiler bilem etdiňni şonu ola bi hewul wala alhamdulillah kul wallahu ahad Kur'an okap başladı haramdada Trump geldi deyip hava yalan bolsa aýtsyn haramdada inni ona praznik etti. Bütün halkı kutladı Trump'ın geleni bile. Innem Madura'nı ayırdı deyip inni on dünyanın kanunları yadına düştü. Putin Ukrayna çolonlu dünya kanunları bilen iş yok mu karamda da? Inni Trump gelip özüm yakası kayışlı bir cinayetkarı yatan otoğundan tutup alıp giden adam ne medenli dünyanın kanunu bu. Hava ben hiç kurumum yok. Biz Trump'a öz atsenkamızı verdik. Trump yanak cinayetkar adam yok. O dünya kanunu bile mi işi yok? Amerikan kanunu bile mi işi yok? Ol kellerine burada onun kongresi özün abiyaznen bile nakaytmanı. Ol gelin allı. Şol edeni işi bütün Venezuelan halkı 8 milyonu kaç gelip gören adamlar şezil ettiler. Şoka düştüler beğencisinden. Yurdun içinde halk beğenip nimetçiğini bilmediler. 75% ses verip taylanan prezidentini dışarı yurda kaçırıp koyuveren prezidenti tutup alıp kayıttıran. O ne eline yarak var? Bayendiler var? Hiç kimi isadet ayana. Karşıdaşlarını tutup otu. Halkam o fayla ulen başka bir yerini fayladılar. Birine ondan ne düşün bir kanunu vayçaktı. Hava normunca hava Trump onu etkiye. Sen hem onu kolladın. Sen kolladın haramdanı. Etti. Hava halk bedenini. Halkın befidini. Şu ne 20 yıllar türmede yatan adamlarını şu Madoran basan adamlarını dün boşuttular. Şu türmeni yaptılar haramdada. Şu türme şuna beğenecek misin?
8 milyon adam öz kardeşlerinin yanına gidip bileceğine denenecek mi? İnni Venezuela'nın içinde azat taylığı geçirilmeyene denenecek mi ey haramdada? Şuna denenecek mi sen? Neft alıyor diye bokunu ya. Trump'a neft gerek ya ortada. Trump neft için, özünü abra için yığnadı hem ulu kampanyalar kabinetine barın görün. Birem razı olmadı Venezuela'ya gidip işlemeye. Birem razı olmadı. Sebebi ortada en değersinden 15-20 milyar dolar pul koymalı. Onun 12 yıldan son peyda verip başlaya diye. Eğer durnuklu bir devlet olmasa hiçbir akbak adam pul koymaya. İnnem Trump ortada bayanlar sana ve de Madona'nın öz ornasarı şu vaat yurt dolandırıyordu. Azat taylo geçirdiydi. Aşın nemeti var. Nemeti yani var. O begen ya. Yadınızda olsa Muhammed abi Suriye boyunca da biz çıkışlarımızda mene radikal etti. Men yankı radikallar bilen katnaşıp kurup zat edip men olur bilen teröristler bilen katnaşyanmış. Men ol Ukraynadaki Boyovoy Çeçenler bilen katnaşıp Türkmenistan'ı pirevor edecek bolyan deyip bir topur hatlara yayrattı. Bunun bir gurbanlığın bir görünüş. Men burada da deyin. Çıkış ediyor. Neme diye? Amerika 10-100 trilyon dolar yitti. Men bilyen nerede diye. Bana men hat yazdım diye. Bana şunu eğer mümkünçük beren olsa men şunu tubut ederdim diye. Sen neme? Bu altır mı? Ya sen neme? Salgı tuluğunun işgari mi? Ya sen neme? Düşüncen varmış ulu buradan. Tam hadir Amerikan hem de balansı verse sen şunu içine giyirsen yüzüp 100 yıllardan çıkmayan. Düşünmeyen mi hiç tadı? Ne hemen gurrun ediyen? Men taparın ya. Sen tapar ya sen elementan buvalsı çok bilen o. Finans bilen o. Sen bir kara blogger. Ne hemen tapacak? Ne bir bunun aydan ideyaları bir kelle kılacak. Öyle bunun teknikası var. Muhammed abi. Bir doğruda atlar okuyar, doğrudan bir üyt köşk saat değil. Ne samolyot vardı yankı şol aeroporda. Onun yankı nimeti nerede arasındaki 70 kilometre aralık yankı Trump'ın nimeti mümkün şu var. Yine şunu esaslanıp beylik versiyalarını sok koyuyor yani. Men yine eğer şu haramdadala bir zat ve de jurnalist işi şol. Eğer Türkmenistan'ın problemini aydı oturan olsalar, iyiydi giderli görüşüyor, men ne işim başladı? Sen ne işin başladı? Hakiki. İşi şu haramdadalar, işi etmeli. Yöne bula almanı haramdadalara satacağın adamlar. Ya bunu pulunu işleyen adamlar mı? Ben de Amerika pul verdi, 3-4 yıllar Amerika hizmet etti. Şu Kenevoy gasudarsına hizmet etti şu. Diyen Kenevoy gasudarsı. İnni, ben de Murat'a bir kayiş. Yankı koyunca yerini koy, bir de yalancı diye aytiyanını da Türkmenistan Amerikalı'nın sallattılar, gelmedi diyenini. Ben aytacak olayan, bokunu ya karanlı adam. Biz hemmesini dokümentleri esaslarını var. Yerkedine geldi diyem. Ben yankı ayet var olan burada ertek işlem dedi. Çıkış ediyorlar da hayran halaymalı. Şu diğer tabi işleri Madura'nın uğurlanmadan bir geçen oldu. 3-4 gün geçendir de. İnşallah diye Türkmenistan'ın terfedine geldi deyip. Yine birinizde 3-4 gün geçen ol. Bir aydan vakit geçti. Birinizde 3-4 gün geçen ol. İkinciden yine ben bir videonu okuyayım Muhammed abi. Ünitörkledim şuna. Şeyden yine şu İran. Amerika şu taraftan diğer çolsa yenmiyor. Amerika şu taraftan çolmalı. Yine şu taraftan çolmalı ve şu taraftan. Şu taraftan çolulmadan hatta bir şirketi kontrol etmeli. Yine şu samolyotlar Türkmenistan'a gelenleri yönü köyde. Yönü Amerika durak değil, boş samolyot, vayenli, spesyalizirli, spesiyal samolyotlarını yönü boşu veriyor. Yönü onların katını yapıyorlar. Yok, şu haber doğru baranı. Haber doğru, onu hemen aytıp geçti. Onu tasdiklen yok. Yine hazır, inanmarsanız Muhammed ağa, bariyan yine bana can ettiler, videosunu koydular. Türkmenistan'daki Amerikan ilçekanın önünde karalar durur, vayenliler. Usilini durur. Olmaya şeyin hani vayenliler durur diye. Bana da böyle duran yoktu deyip yine videosunu vurdu diyorlar. Neyem oldu deyip. Ben elbette neyem oldu. Usilini gitti sebebi. Поддержка специальных спецназlar gitti.
Yana yine bir zat düşündürecek bolýan. Men yine security'de işleyen, Vostochna borsa diýen, men strategiýa boýunça, görüş strategiýalarynda köp üns berýän. Hiç bir döwlet, Amerika bolsun, beýleki döwlet atmak bolaýmasa, ýöne bomba olamýar. Ýokardan ýa-ni satelitden alýadanlar, aşağıdan ýa-ni içallardan alýadanlar we spetsnazyny urýar içine. Geyindirip ýa-ni Afgany meňdeşirek we şonu barlady ýa. Ýalňyş uraýmaýyn. Şo dağlara bolan soň garaşýar şoňa. Näme şolar garaşyp otyr? Hemme dağlara ýygnanynça, şolar ýygnanan soň, toşna bolan soň, bular urýar, bolmasa uranok, približitno uranok Rossiýa. Bular gaty berki işleýärler. Hemme dağda oğlan akla diýse de, ağaları kara dilli oğlayanlar. Awa, hemme dağda atmadan kontrol edip bolmak ýerlerden gerek. Ine soňky Izrailin ýerlerden alan maglumatlaryna görä hemmelerini kovdular bular. Yani iç hallaryny. Inni täýärden içine salyp täýärden bilemeler bolmaýar. Şoň üçin spets operasiýalar geçýär. Spets operasiýa diýmek Putin ýaly yani ete sürmekde yani goşunly. Spets operasiýa diýmek ýürütülüşden adam getirip öwrüdilen adamlar getirip İran dilini bilýän, Iran'da doğup ösen spetsnazlary getirip içine salyp yani İran eşigine maglumatlary bilip ona yani bu tarafa geçirip Türkmenistan'ın serketi habarlı şolatlardan. Yöne bu gidin yani näçip gelip duş gittiler Türkmenistan'ın yani Rubiye gelip duş gitti. Näçip? İngilizler o bayan nasallikleri geldi. O bayan nasallik o. Hepine duş giden o. Yine şo bolmadık şu dağıtlar bolmadık yani bulan kellerden fantaziyat diýýärler. Onna oraya bolsa onda sen tuğut et de şolun gelmediğini. Yine bir geldi diýär. Biz maglumatları okuýar. Ne sen gelmedi diýen tuğut et de näçe gelmedi şolun. Näme diýýärler? Näme hiç bir samolyot barmadymy? Bardy. Ya näme şo ýerde usleniýe ýokmy? Ana pasosyna çel usleniýe. Ne barmadymy bayanlar? Bardy. Bunu pikir edýär, serkede bardylar, ýa-ni ol Putinin goşunlary ýaly 200 000 adam bar diýip pikir edýär. Ýok oraya ýok. Amerika toçny işleýär. Seret bu tarapyndan ine ýürüýte getirilen ýa-ni udar üçin getirilen gaýyklar ýürütülüşden kompaktyndan. Bir gaýyň üstündedir. Kaptanna flotilla, Goryan flotilla. Olar ýöne 100 000 ýapçydan ok. Olar adresa toçny işleýär, yaralanan toçny. Tamagaftan vurany onu almam bolmaýar. Gat toçny urýar. Ine şoňa bu ýa-ni o ýerden bu ýerde kiçik ýa-ni başgaça goşmaça şoňa degişler tutnamalary gökölüp ine şu ýerde de bunu alýar. Şoň üçin men şoňa neme diýenne ýa-ni hemme dady poh Edil Salavyov. Şu Salavyov seret Salavyow'un aýdanda atdyran şulum türkmen çaýtany. Eger Salavyov şu Amerikany öwýän bolsa bulam Amerikany. Salavyov Amerika garşy bolsa bulam garşy. Ne bir yerden zadany gelýär. Şoň üçin men muňa fazbeşlik diýem. Yo odan belli. Şu atbizlara bir ýyl ýarymdan bäri giýjegini çykyş edip oglanlar ruhlandyryp zat edip ýene de hereketi gallyrdy. Inni haramdada bir ýyl 2 ýyl bäri hiç bir edaçy goýanakdy. Her aýda 3 aýdan bir gede. Inni halkyň hereketini görüp inni hazaýlar korkup başlady. Bular inni bizim öwümizde bewet boljak bolýar. Ähemiyeti ýoksa ýanky zatda ýürüýte peredaçy goýup şu at bilen şonu ýanak peredaçy absolutny hajaty ýok. Eger şu ýüregi birazajyk arasda bolsa şo gerek ýok. Şo habarlar hemme ýerde bar. Negin TV, o Türkmen neme Baku, Ru hemme ýerde bar şo habar. Awa. Yani our rate hemme baryp göramaly. Abbi gelip öňünden şonu goýup, şuna halka ağladı, ödem ayaz babalamızdı. Haram zada. Sen ýurdun görüp otyňa näýli közenip ýörenni. Şolar bir ýyldy kalat etmeli. Bizim şoň urna giýjegini algat dähmet çekip. Şonam görýän, biz hiç ýerden pul alamda. Sen ýana haram zada de. Bana gel, hep dedim 2 sagatda bir telewiziýany şoň diýipdir bolýanda şu haramdada bana näçe berjek pul diýip sordy. Şu haramdada şu. Inni hemişe bewet bolup gelen. Biz wara bütün Türkmenleri birleşigini döretdik. Men şoňa nemet dedim, kan üns vermedim de
Şu inni biz doğrudan adamlar bilen gepleşip yığınlanıp yığına geçiriyek. İyi diyandan barıp bir tane KGB'şliğin yanına haramzada sana wel zapara ay hapı sözleri aytmadıklar diyor. Bir normal adam eşitip bilen akşam aydınlattılar. Ona mara eyyem yayrattılar. Ne için? Şu yığınağı bozmak için. Şunu da biz şunu sakladık. Murat'tan kahiş ettim ben. Wel zapardan kayda attım ben o ünlü şunu koy. Ağzı verilimiz vajna bizim halkımız közeni otuyorsun, nemedi oturmayla inni kaytalamardı. Bu haramdardan niyeti şöyleken abasında. Şu yerde Muhammed Ali sen şunu kolladın, ben şunu ayırmalı deyip. Ben aslan yolunda durdum dedim. Benim ak ve saparam şunu kollap, ben dedim yok, ben gidiyen, şu olsa ben gidiyen, şula adam, dine buluya, bunları gülüşer yerler, buluya, o genişe neyme diye saparmaradı getirir diye. Fezbeşlik. Getirip koşuluyor. Benim ol Fezbeşlik bilyen ki bilyen ne? Yön yanımızda olsa kovu diye. Sen oynuyor, sen idiot hata edin ya. Ay bir. Şuraya şu için geniş saparmarat diye ne olur? Türkler oğlanları falan tuğradıp kırıtmıyor haramda. Yaş oğlanları yani genişten ayırıp ak edip onu tutturup buları pıtradıp şunlara katı padırını işleri katılıyor. Tersap olmalı. Men hem vatandaşlar Allah'ım rahim jagat berdadaysa onanman tersap ol manipülasyon ediyor. Katı mekir. Katı yani değişik farklar ulanıp şu küçük farkları çiğşirip uluzadı size yankı postlayan. Tersap olun. Murada ne? Şu bir o yaş olanmadı student olan neme Allah Muradov mi? Allah Muradov mi? Allah Muradov o melik verdi. Melik verdi. Allah Muradov me. Şu yaman ovuryadı. Gördü men gepleşen ördüm. Hiç vakti önümen o bilen bolma deyip hiç aydamak da yaman şuna simpatiziri ödet yani. Hem adın şuna ait yani. Şu bakır alıp gittiler. Bir tokora diye şun elva diye tebebin şu yaşayan yerinin adresini bilen şu diye şundan başka ben bilemek ol neme gururumlar ben bilemek yöne ben bir adı bilen şunu alıp gidenine inni her bir adam ece kakası mukaddes ola inni bir betbakçılık başına gelli olan şun oğullarını daşarı yurtta okup veren arası oğullarını akittiler, zorladılar, türmede sakladı. Bu haramzade gelip ekrana çıkıp şu ece kakasına ağzından geleni söylüyor. Siz korkak, siz bina. Şundan lezzet alıyor. Psik bannoy diyenim şol. Yoksa hiçbir şey akla zade gelecek de atmışsın. Dost, yaş, özleri betbakçılıkta. Bizim bilip oturuyor Türkmen halkının kalmayanı korkyanlığı için. Eğer halk batıl olsa şu haramdadılar durar mıyız? Biz şu korkusunu ayıracak olup adamları öne çıkarıp öğretecek olacak görüşü. Bir gelip şu ece kakasın bütün halkın yanına bir avrayın. Utanman ödüm. Ey sen haramdada, senin ece kakan ba, doğullun ba, hani şolan bir öne çıkar var mı? Ne için şoları haramdada dedik kıyıran ağını? Bu, Muhammed abi. Benim var şunu koyarlar, şunu ben nimetim yüreğim ulan ya. Şuraya ben katı bir fikri koğuşup, katı bir jurnalist rastlediği koğuşup, bir küçük dağıtları okuyor diye şundan taslama çıkarıp, yani uludağda, bolmadık dağda yemek koyuyor ya. Şunun için ben absürdat ededim, ben öyle noktaya boş. Boş. Beni ne açık edek efire çağırdı. Ben bir gedek efirine barımda birinci gedek. Sonki 3-4 sorunu soru verip cevap verdi. Beni ayttırmadan. Ben gülüp oturdum. Özüme dedim şuraya idiyotun yani qaytıp gelecek. Ne açatın çağırdı. Yani sırtını açıp çağırıp gördü, ağzını açıp çağırıp gördü. Ben hiç barmadım. Buraya adam beni açıynama. Gepin tümökleri özdeki iştahat dünyada ömrünü kazanıp bilmedi adam. Halka yol götürüp bilmedi. Onunla da beter halka kömek etmedi adam. Halka üstüne uyan adam. Yine şundan tersap bolun. Siyaseti kovda da eltmeşul. Käwagt gow makallar çıkarya, halkın üstünü çekya, prosmotr alıp başlaya, başlaya öz propaganda. Yok, profesyonel ol. Onun niyeti evet. Şol için men Azatlık radyosundan yürüyüp kovulanan adam, onlara maral taydan pes bolon için, bir topar erve saatlar ediyen için kovulanan adam.
hiç var jurnalistlikte işlemeler adam yani hat verilip yüzlem nakleyka koyulan adam şol dine yani Russian Today işleyen şon gizli maglumat çıktı. Avrupa'nın aylım maglumat yığınap şol veriyor. Yo Raşid Tuda'da çıkışı vardır adamla. Yalan mı kadime Raşid Tuda'da şun çıkışı var. Avo, seyir tap bolun. Kat seyir tap bolun. Russian Today hemmesi bezbeşnik. Seyir tap bolun. Murad ağa, men şun etati ideologiyat hakkında bir kağıda açacak. Ve de şu pastayan hemme dağda padganiyat etken dağda ne mi? Dünyanı bir dolandırıyan topor var diye. Devlet diye, dip devlet diye yeni burada diye her bir atap ya. Hiç vakt şundan şunu kim deyden cevap verip bilmer. Kim şunu? Yani bir devlet var orada. Bir devletim olacak orada dünyanı kontrol etmeyen mekanizm olmalı. Bir devlet yurt dolandıracak orada armiyeti var, kenbiyeti var, polisiyeti var, prokuroru var, nalogi falan. Onu kim? Atlarına yeke-yekeden. Hani şunu? 1, 2, 3, 4, 5 dedi. Şunun nehirli mekanizmle dünyanı dolandırıyor. Neymiş ola? Nerede? Hayti yurtta, hayti adamda, hayti halka değişti. Hiç illi şuna cevap yok. Yöne dünyanı dolandırıyorlar. Kim belli yok. Şol için ve de hiç vakt görüşüp olmayasın düşmanın konkretini görmedin. Yöne bağmış. Görmedin neyle görüşecek? Bir halka anlaya. Birbirine ne mi? Ve de şu ide yani diktatörlük oluyor. Ne için? Sebebi adamları naumid etmek için. Adamlara diye siz hiç kim o dünyanın dolandırıp otururlar var. Siz akmaklı nerede çok olmadı. Şolun iradesi olmasa hiç kim suçuna. Sen ne mi diye? İnni bakarım da dünkü çıkışımda. Ne mi diye? Bir Muhammed'im şola kabul etti diye. Angliya'da diye 9 saatler durup diye şu taada şöyle bilen gepleşti diye. Gözde Türkmen halkının umidiniz yok oluyor. Putin'in bu işten kaçtı. Putin'in hava dünkü çıkışında var. Putin'in bu işten kaçtı. İnni berdi Muhammed başka kazaylı oğlum dünyanı dolandırıyor. Şöyle iminle alıp var ya Trump ile duşurmağa deyip haramda da dünkü çıkışındaydı ya. Gözde şu ideye diyende inni gözde şu ideye ananıyalım hemmesini deyip dağdığına burada atma. Dine halkın üstünden gülmek için, halkı ümitsiz etmek için siz hiç etçek olup görmeyin, sizin akbarınız önden çözülür. Şunun için boyun olup geri verin diye. Boyun inni. Şuna anlayan adamla dünyanın içinde hemişi kimlerin tarafında duruyor. Demelerin tarafı, Putin'in tarafında tabi Amerika karşı значит, revolüsyoner. İran Ayetullah Khamenei öz halkını biz bozunu öldüren adam. Özün bir günde de 2 günün içinde 40 bin adam gözünün önünü öldürdü. Şol drone'u verdi öldürenleri olan hata belli de. Bütün regionu Irak'ı bulaştıran, Irak normalini yaşamayana esasi sebepkar bolup duran İran hükümeti. Suriye'ni bulaştıran 500 bin adam orsiyeti çekip şu uruşa kararlı şu haramdağdılar. Livan'ı hiç vakt gününü koymadık şu haramdağda. Yemen'i betbak dedin şu haramdağda. Azerbaycan'ın içinde perivaro dedin şu haramdağda. Nedir Türkmenistan'ın içine de geliyor. Ola kadırlarını tayinladılar. Fikir etme. Kulağa şunu kolla sesin çıkarana İran'ın içindeki bolun cinayeti. Amerika şunu çözecek oldu. Amerika biliyor ne için çözdü? Sebebi bula dünyadaki tenevoy gazdarstva boyun olmaya şun için olur ayrıya diye. O zaman şun yanak cinayetkar İran. İkinci Saddam Hüseyin öz halkını neçe ovan şehri Khmelnytski aruje bilen bir bunun içinde öldüren adam öylerini dondurup kolan şunu kolluyor. Gaddafi başında Allah geldi bir topa reform etti. Son yöne bir şeyle bir canavarı öldü. Öz halkı, öz kardeşleri yüze vurdu şonla.
Şon yana adamlar kıran adam yok. Aşonu gollaya. Aha Başar Esed'i gollaya. Nerede bir adam kankhor olsa, korrupsiyoner olsa, yurdun talan olsa, yurdunun halkının karşısında cinayet eden olsa, Allah Murat şun tarafından. Tever şu ideyeden şonu geliyendi. Tamam. O zaman ikinci mesajı şu. Boyun mu oğlum? Edibilecek adımız yok. Düşman uli, şol için hem halkın ağını ütketmeli, bütün dünyanın adamlar birlikten tenevoy gasudarstvanı. Ona da kıyamet ecellir şu cehennemde yaşa verin diye. Aytiyan daha düşü çıkaranlar. Doğru. Yine Yoksa da bizim aytiyanın neye doğru oldu? Gel ayttılar neyem etmeli. Bir de cıdan cekke şuna. Şu hükümeti biz cıdan cekke. Şu hükümeti ayıracak. Bizim halkımız Türkiye'de kul olup böyleler. Çağalarını gör. Şunlar çağalarına kavuşturacak. Şuna güymenme. Şu neyem etmeli. Ayt. Ya boy mol kestirlemi. Ondan yine bir istatistik dağını getiriyor diye Amerika diye gel Trump Berdi Muhammed Al-Kaş'ta şuna radim 47% neme adamla hava radi biz deyiptir de. Biz şuna akbaklığı gözde o halkın o dediği birinciden etmeye Trump bununla belli burada. Yöne halkım şunu ifleyip duranak hiç mi ifleyanak başka bir devlet gelip şu yurdun dağını burada etsin. Men etmen lazım başka bir edecek oldu men namartlam. Yöne halk şeyle bir dereceye yeten şeyle biz şu halkın ne lazım deyin halkın nalasını görke diye. Şunu daha düşman gelip bana şu haramdadan ayırsa şuna birinci. Şuna şu an Türkmenistan'ın içinde hem kişi çaresini tapmanı Serdar'a hormatlı Serdar arkadağlı falan deyip kat yazıyorlar. Şunten eceğin falan edeyim neydi şu hormatlı de eceğini falan bir betbakt ettiniz. On aydı bilenak ne lazım edeyim. Ondan yöne şeytirip yazmalı oluyor. Bir saylava katnaşanda da şun yana. Bula isteyene başka yurt katnaşmalı. Yöne ne lazım edeyim adam öz jelaniyesine ait ya. Şunun dinası geliyor. Her ne ettirip şu haramdadır. Sen şuna doğru düşünmeli. Eğer akıllı olsa. Yo doğru düşünüyor. Yani o manipülasyon diye faktör. Yo halka binamı siyahın. Yo sen işte ha. Şun yanak binamı siyahın. Yok yani. Bunun bir soğuk çıkışına ben vaktman yitiredim bilen ok. Bunun ayanda adı yankı kattoğu belakıştın tenivoy yankı hükümetler var. Putin'in şoňa garşy görüşe ine Putin giroy. Putin eger şoňa garşy görüşen bolsa 25 ýylla on atlar belli bolmaly. On yankı şol atlar goşunlary kimdigi banklarda atlar belli bolmaly. Kim o? Man ayt kim? Senin bu görüşen teni neme onu keskiljekler sen super jurnalista. Hantin atlaryny tapdym şoň adı familiýasy kimdigini bellet de bizden bir yerleşiyor. Haydi yaşa. Haydıştat, Amerikan haydıştat. Ya da Rusya haydı neme gubernatörüne ait da bile de bizden bilerler. Yöne aydıp dursun. Yo men aydypdan aytda şola diýdi bereke degerde men taýin näme bolsam bolayyn şolar aýraýyn. Ola bir ikinci biz Trump'a näme spýdlendik diýsene Türkmenistan içinden hatlar gelýär. Türkmenistan içinden videolar gelýär. Türkmenistan içinden videodan jaňa diýerler. Muradaga ho Beherdeniň Göktepeň Kıpçak, Bağır, Gökçen adamlar haş ediyor. Şu näme düdülýän bolsa da Trump'a ait alkysyn şu haramdadanı. Biz yankı çözülemde şu mesele näme isýän bolsa boýnally alkysyn şu haramdadan diýip aýdýarlar. Halkın sözlerini biz aýtdyk. Biz ütköşde aýdam da. Özümizden bilip aýdam da. Men diýjek bolýan adam bu hemme zat eder. Bize garşy lüboy manipulasiýany görüşür. Ýöne rejime garşy, diktatorlara garşy görüşmer. Näme o diktatorlar tenivoy hükümete karşı görüşüyor. Tenivoy hükümetem hiç kim. Tap bolany. Yine şu konspirologiya diýeni yine şu bir bağmış yöne bunu häzir kesinlikle bolany. Yine şol yankı falşiw ideýaň üstüne işlep adamları doğru yoldan başka yola giden adamlar. Konspirologlar diýär şuna tertap bolmaly. Muhammed ağa şunun biz de men şunu yüzünü görsem eýem ýüregim ýa. Biz var şunun için şunu reklam etmeli. Ýöne vatandaşlarymyzy habardar etdik. Näme diýen? O zaman fond boýunça aýtsana ýa aýdanlardy.
Fond boýunça. Kim fond açyp bilýär, kim fond açyp bilmeýär. Ha. Binäme diye şol ýanky inni görde bir fakt hökmünde getirýär. Berdi Muhammed'in näme üçin ne tene oýnamelen alanny nerden bilip bolýar diye Berdi Muhammed diye bir fond açdy diye şu an. Näme hayır sogabat fond diye. Şonu hiç kim açy bilenak diye. Şon diňe diye tene oy gasdarsı balan nemesin ne var diye şola açy bilýär. Onun üstü bilen milyarlarça pul ogurlaýanlar diye falan. O akbak nadan. Gemen oturan yerinde sana açıp vereyim. Neme no profit organization. Akbak haramdadır. Şunu düşünmeyen oradan halkın hemen Allah'a otibidir. İnternetten no profit organization Charoti Krasni Kresem no profit halal ahmerem fond bir edip o neme şahmetiz olaştı. Hem non profit. Non profit. Yine devlete non profit. Hayır sogabat üçün açmak için hiç saat hiç yerde gerek. Sen dajan nalogam töle. Hava hapam pul aylap hava onun doğru aylap bolye. Hava et yerlemiş onu. Şu mescitte var. Şunun hem non profit church'tan hem yerlerine de nalog tölen aklı. Övler biznesçiliğe nalog tölen aklı. Bir tovar hava pullara mı hava et yerli. Şonu berip birler oğda. O bir onu açmağı teni oy gasdarsylan jelaniyeti gerekki. Alamrat administrativ tarapdan gatyp bolsakda sebäbi öz hatta u berişini alyp bilmekden. Ondan jüst saýdan başga bir nimere almaly bolýar. Bir adam ýaly alyp bilmedi. Bilen o. Şol 10 ýyllap u berişi alyp bilmeden gahyr gelýär. U berişi almak elementarny prosedur Ženevska konwensiýasyna 5 tane paragrafa şoňa deň dosýeňe alýan. Men näçe dosýe okudum. Şuňam birine dosýe okudum. Ankara polisi ýöne şol et görmedik bolan soň edara aylak görmedik, edara açyk görmedik, non profit gurumları açyk görmedik bolan soň şuru ýaly bir ýanky tiniwo medip aýdýar. Onu Euro ine diňe Fransada bir no profit fondlar mesela aýdyn näçe tane. Bir 5 ming awadyr. Onun näme tiniwo näme gidiyor? Ay goýsana. Muhammed ağa şunu goýarlar, men gülkim tutýar sebäbi muň bir pikirleri bir Hudaý saklasyn. Eger Allah murat aýtmaga sözü bolsa men çagyrýar. Gel Allah murat. Näme gepim boldy? Muhammed ağa biz häzir esasy halk bilen Ramazan bayrama çykmaly, ine cuma namazyna çykmaly. Ine şuň bilen bolany sebäbi polislerden gelen mesajy ýalňyz men aldym, ýagny bir topar welaýatdan ofisiýerler diýär. Bilim inni gaýtyp çagyrýar, bilim gaçýar, ine de prezident, ine de milli lider, ine de halk. Şunu köpetdaň aşagyna bir ýanky bir tane agazyň düýrüne şunu as goýan bolsaň adam öz işini hakmy bar ýa gırat çekildi. Sonra ýaly inni onuram sizi ine ýanky protesta çagyrýar. Hormatly watandaşlarymyz, bilinli efirimiz bu torýar, şoň bilen wagt ýitip durmaly sebäbi Ramazan aýyna sizin wagtyňyzy köp çekmäli. Hemmetini diňleň, Allah'ım adam diňleň, beýlikinem diňleň ýöne ine pikir edin hemme logika tarapyndan. Kim halky çagyrýar, kim halky şu ýagdaýdan çykarjak bolýar we kim halkyň öňüniň ýa-ki öňüne alýar başga tarapa goýar. Sertap bolmuş zatlardan alayta da Allah murat ýaly kezaplardan sertap bolan bulur, media kezaplar. Sertap bolan. Şol gowluk etmeýär. Adam batryp tutturup bulapla dedip şol edil emheme fezben edýän işlerini edýär sertap. Böyle murada bende şu karamda var ha. Bir kemine var ola gitti de şu alıp gittiler de diýirlige belli de hiç zaten belli de. Şu karamda diňe bende şu bize de feudi taňa maňa da o tövmedik da diýor. Elnem taňa da feudi tövmedik adam ýok da owlen işim diýor. Ýaş oglanlar düşünen nädir ýene bir ýerde bir owlen işim ýok. Özüm Türkiýede janna howp awanyanyň görnüp oty. Şol Berdi Muhammed'den karşısına çıkış etmek diýen yalan sözlüğe çıkış etti görnüp oty. Şol amna Berdi Muhammed teşne şongan. Ve şu karamda pul verip bara advokat tutup Türkiye'de şon karşısına cinayeti işini kaldırdı. Öyle bilye
şol eger tutulda şonu polisiya alıp gitse şonu Türkmenistan alıp gitjegini. Onu da şu karamda da şonu etti. Şon yanak adam gerçiliği yok adam şon. Ay enni ne ettirip şona gözünü seyredecek. Ha o deydi. Ay onu son koysa oluyor da. Son armalar. Eğer halkın befiydi şuna vajna bolum olsa di. Eğer halkın önüne çıkan adamlar berdi Muhammed'e tavşirmellemen birinci zadaniyam şu deydi. Hiç vakt şolu işi etmeyedi. Yani şu karamda da pul verip advokat tutup kemineni türmeye bastırdı. Şu karamda da etti şunu. Doğru ya. Yani şol için bana halkın... Din keminenler mealik veriyinam şu tutturun şul diýerler onu men bilemok. Ýöne şu ýaly habarlar var. Yo eje kakasın bir haber et. Yetik şol. Bir adam etmeýär şol. Ona gaty nimetde. Kakasy gurgul düşünürýär men agry ýagdaýda. Men oýra bardym, jogap bermek, beýrik bardym, jogap bermek. Şonu duragy diýip goýar ýa, özünem gahryman diýip goýar. Ni toluk onu bir haber etti bütün kol. Bir haber etti. Bor, o da atlar koyulur Muhammed Ağa, öz işi, öz avrayı özlerek. Biz devam edeli çıkışlarına değil. Yine men son söz aytacak, ondan Muhammed Ağa söz verecek. Ya siz birinci aytacak Muhammed Ağa? Yo, aytıyorum. Okey. Hormatly vatandaşlar, polis, MHM, prokuratura, sudlar, silem halkın vekilleri. Halkımız közenip pikir etmeyen goýuja maşin türüp gül zat etmiyorlar. Olar gül ýa dediýär ýöne olaryň okulary ýok, sosial kömekleri ýok. Olar agyr günne, olar bir-birini ağlamaly bolýar, daşyna gidip işlemeli bolýar. İçinde kardalyp daşyna gidip şonu üzmeli bolýar. Daşydan hemme zat gül ýalyp aýtmaly bolýar, ýöne hakykatan gül ýallar. Men habarly. Ýewropada ýaşayanlar bolsa da gül ýaly ýöne Rossiýa, Türkiýe ýa beýlik döwletlerde közenip ýörler. Belarusiýada gaty közenýärler o. İlleriň bagışlap bolan götlerini ýuýarlar. Giýjegini işleýärler, yatan oklar, çağalyny görmek arzu bolup şolar. Gelin şu zatlar durduryň indi boldy. Üýşeliň Türkmenistany hemmemi döwletimiz ötürýär. Şol iksan kezzap bizi aýryşdyrmak bilen, agdybylagy ýykmak bilen, sizi halkyň arasyna özü bilen halkyň arasyna sizi ortak we sizi ýigrentirmek bilen. Şoňa düşünüň o idiot bolmaň. Gaýrat edin, halkka bolan. Hiç olmasa gırak açın. Cuma namazyna adamlar üýşýär, Ramazan namazyna da biz bayram namazyna galýar. Biz halky çagyrýar şoňa. Halkymyza da aýdýar, Ramazan bayramyna barmaly. Şo ýerden her meçhitden üýşüp bile gidýär diýip köçe çykmaly. Gitmeli. Ine ýürüýte habar bar, men aýtmaýyn haýsy gullukdan, haýşe diýerler Murad aga şunu halka ýetir diýip 100 san ayal öňe çyksa bolluk bolýar diýerler. Haçanla 50 adam öňe çyksa, onu polis bolar saklap bilýär. Ýöne 100 adam çyksa, prezidentiň karary gerekmiş diýerler. Şuňa, ýani saklamak üçin. Alayda ayal maşgala çykaýsa, hiç kim ellemez. Bir 50 hemme erkeklerim çykýar diýip ine şunu aýdym. Men şoň üçin ayal maşgalary da haýyş edýän. Ejelere oğlumuz Rossiýada ýa-da jaýlaňyz aldylar ýa-da dogunumuz bakdylar. Hossarlary türmede oturun bir topar közün häzir alsaň ine 1700'e goloy diňe odan depede ýatyrlar. Şoň her güni ölüm bilen bagly. Näçe çykan zok. Ine cuma namazyna gelin we Ramazan bayramyna çykyn. Inanyň ine men söz berýär. Biz şolar boşadýar. Hemmetin boşadýar. Şo türmenem tekizlek gidýär. Bolmadyk ýaly edýär. Biz oraya türme gerek gel. Öz halkymyzy ezýän türme gerek gel. Türme gidenne şertler bolmaly. Ýewropada ýaly. Hawa ol eýýam ýa 4 senaň içinde eýýam ol ýa jena çekýär eýýam. Onun meterden urup öldürjek bolýan ony. Ýok eýýam jena çekýär. Eýýam maşgalaty görün. Durmuşynyň ýaşamaly günlerini türmede geçýär. Ýapyk komitda geçýär. Boş geçirýär. Eýýam cezalandyrylýar şol. Bunun meter näme cezalandyrjak? Şoň üçin ol birinji etajy kuntu blok, ikinji etajy näme blok? Ýok, birinji etajy bir blok, ikinji etajy kuntu blok, üçüncü etajy ajal blok. Niýde wagtda? Öz türkmenlerimiz näme gurun edýär? Polis, MHM onu gıynayanam yak Orad geldi Meredov. Yanlışmasam Raşid Meredov'un doğun şonu ediyor. İksan Tatarlar Türkmenler kulun çıkartıyor. Bolmadı beyle.
Muhammed ağa, ina aytacaklarınız olsa aydın, ondan bir efir yapayım. Evde vatandaşlama yüzlenecek oluyor. Siz hemmeniz şu bolup duran dağıtları gözünüz bilen şahit. Yani bizim hareketlerimizin tesirini eyyem hemmek şu duymadı. Yurdun içinde halk eyyem seslerini çıkarıp başladılar. Biz korkuyunu hükümet işgärlerinin içine geçirdik. Hükümet işgärleri inni bigar oldular. Anamları şu hükümetin duracağına doğru kaçtı. Hükümet yurt dolandırıp bilene iki tane karandada giyce unu korktu. Şol için eğer şu videoları yayratsanız, eğer şuna comment yazsanız, eğer şuları giyinden gurrun etseniz, şun özü olan korkusunun üstüne korku koşuyor. Yeni hükümetin içindeki işleyen adamdan eyyem çözüyerle kimin tarafına geçmelilerin. Biz şuna kömek edecek şu videoları yayratmamız bile. Mescitlere her hepte bardak bereket eğer naydayın vatandaşlar. Eğer siz şu mescitlere şu hepteden başlayıp her hepte barıp sanımız köp olup gidip Cumhurnama Eid-i Fetr'de de şu teoriklerimle dolsanız bereket eğerini özü kaçıp gitti ya şu karanlıkta. Köçe çıkmağın gerekli. Şoları görüp şu adamın gelişlerini görüp korkup eyyem kaçma bilen mi oluyor? Son ikinci tesiri eyyem şu bizim çağrışlarımızda halkın mescitlere barmağını halk kabul edip bariyarlarını görse hükümetin içindeki işleyen adamlı eyyem ümünden sizin tarafımıza geçiyor. Yararları bilen sizin tarafımıza geçiyor. Şu zatları etmek bizim elimizden hemen mescide varmak bu şu videoları yayınlatmak. Gelin vatandaşlar kötenmeyin. Yurdaya çıkayım. Muhammed ağa, ben bir videonu koyayım, şunu koy deyip haş ettiler, ben şunu koyayım. Şimdi yani. Cumhur hormatlanan Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan yaralı güçlerin bilen serkezi başçı. Koşun generalı, arkadalı, mehrulan sevdarınız. Ben bu videonu sizin için çekmene katı mecbur oldum. Hormatlı prezidentiniz, ben Türkmenistan çağrında harbi hukuk edalarının arasında 3 ministerliğin düzümünde vatanı kulluk ettim, işledim. Hormatlı prezidentimiz, ben şol iş yapılan dövründe devlet derecesindeki çağrılar geçirilip, Turkay yılanı çakıp, yılanı zahirlenip, sağlık yağdayımı yitirdim. Ve 3 ay lukmançılık gözövçülüğünde yattım. Hormatlı prezidentimiz, bana devlet tarafından çağrı sanımın köplüğü ve sağlık yağdayımı yitirenliğim sebeple cay verilen olmaktı, ol cayı başka oğlanlara verildi. Ben kahar edip işleyecekler deyip arzanı yazdım. Beni başka ministerlere perevod ettiler. Bu ministerlere geldim, işledim. Hormatlı prezidentimiz. Yolbaşçılığın veren buyruklarını birikimsiz yerine getirdim. Yolbaşçılığın buyruklarını yerine getirip prokuratura tarafından bir kağıt alıp yolbaşçılığın veren buyruklarını nedarlığına kahar edip iş taşladım. Şimdi Daşarı'da gidip işleyecek kollayan Türkmenistan İçeri İşler Ministerliği tarafından çelkendirme koyuptur. Migrasya bulduğu beni aeroporttan geçiren al. Hormatlı prezidentimizden vatana kulluk ettiğim ben cinayetçi olduğumda da kömek ettiler. Oraya duydurup veren İçeri İşler Ministerliği'ne çelkendirmelerini ayırsın. Çağılan ululuk geliyor. Kışta üşemez yarı, yazdı derlemez yarı, öy cay edince kollayan kazanç edecek. Elbet niyetim yok, gidip işler gelecek. Hormatlı prezidentimiz, size yüzlenmekten başka hiç çarem alacım kalmadı. Kömek edin şu videosu da yetip varsa haş ederim. Ne şu yali harbulunun işten oğlum. Ne şoňam ýaly şeyler. Gyna tam ne şu yali biz gyna yani temada oturmaly bolýar, hormaty ileşmeli, biz galmaly. Bizim başga ýolumuz ýok. Egerde biz halk bolsak, egerde biz döwlet boljak bolsak, özbaşlyk boljak bolsak, bir tarap boljak bolsak, biz şoňa görüşmeli. Ýokardan gaçýan zat däl. Gurbany berdim Muhammedowyň diýen sözleri bar.
Men balagymı satan, ýöne özümün we oğlumun wezipemi gidirmerni. Bu diýmek, men şonu eýem hududy eýçiligi geçirdim diýmek. Ol prezident. Nominalna должность, sen ol gelýän nomenklaturny работник. Şu prezident bolýan, indiki soňuty götüne dep gidilýän. Ol şonu ýanky ömürlük alan kişi bolup, şonu men ölümüm gidirmerni ýa-da. Ona diýmek ölmer ol. Başa laç ýok. Ne şeýle. Muhammed abi, onda näme efir tamamlaýaly. Sağ olun, fikirlerini aýdan üçin. Size köp sağ olun, hormatly izleýişler. Ramazan aýyňyz gutly bolsun we hemme arzuwlaryňyzy Allah Hudaýdan işlesin. Hoş sağ olun. Indiki preşkere çekin.